Salam hormatly adamlar. Akşamınız hayırlı olsun. Sapara aydın. Hoş geldiniz. Salam, yiğitler, iyileştiler, salam. Buyur kemine. Aleykümselam Safar hakemine selam iyileşler. Salam, aleyküm selam. Bugün her hepde bolşaýaly soraw jogap. Günümüz iyileşler sorawlaryňyza hepdäniň içinde taýýarlanyňyz bolsa da ýa-da şu wagt aklynıza gelse de sorap bilersiňiz. Ýöne iyileşlerimiz üşýänçä, belli bir sana gelýänçä ýarym saat ýanky näme aktual wakalar bolup geçýär, şolar barada gürrüň ederiz. Gaty möhüm owa wakalar diýip hasap etsek hem bolýar. Bugün bolan zat bilýäňiz, iyileşler. Şo arada bir ýarym saatlyk gürrüň edeliň. Gowy bolar. Bolan waka ýene iyileşler bilýäňiz. O köprü partlady da. Ýanky Krimdaky Krim Köprüsü. Krim köprüsü diýip bilinýär dünýäde. Partlady. Hatta şu köp wagtdan beri aýdyp gelýärdiler. Ýanky köprüni partlatmaly, ýene näme diýip näme görkezýärdiler öňünden. İş geçirýärdiler ýa-da adamlary düşünje tarapdan taýýarlaýardy Ukraina tarapy. Ama ýöne şu patlasa demediler diýipdi Putin tarapy doğru dälmi? Bizim kırmızı näme diýýämiz. Kızıl çizigimiz diýip at beripdi. Indi o boldy. Hatta köp ruslar inanyp bilmedi. Ýöne bir gyzykly zat bar bu taýda. Indi köprü partlady. Ýöne köprüň partlamasyny bir pura atdylar, ýa-ni ýük maşynyna düşünşüm boýunça. O ýük maşynyna goýdular, ýöne soňky nemeler ýük maşyny däl, ýa-ni ESM. O çykyp men daim sürýätine şeýle izarlap bilýäňiz, görüp bilýäňiz diýip nemetdi. Hatta o ýük maşyny barlanyp geçirilipdir. Nemedenem. Umuman partlanyna değişli bir neme ýok. Şu wagt ýanky şu ýük maşynynyň. Beýlek tarapdan hem köprü bir näçe ýerinden partlapdyr. Sebäbi bir aralykly neme bar da. O iki kolonna näme İki bölek. iki kolonnaň arasy. Hawa. Üç kolonnaň arasy bolýar da. Aýdyşlaryna göre birleri edipdir owa Rus tarapy hem Ukraina etdi diýip bilenok. Sebäbi Ukraina etdi diýse S-400'ler näme işe yaranok diýilen soraw çykjak orta. S-400 meselesi. S-400 howasyny gowramaly. Yani howadan gelýän söwüş uçar bolsun ýa-da roketa bolsun tapawdy ýok. Şondan gowramaly. Ýöne onu aýtsa da soň näme oýanjak da halk näme üçin biziň eden nämämiz goran okmy diýen ýaly. Beýlek tarapdan hem Ukraina boyun almasy ölenler bar. Döwlet adyndan öldürilmesi gowy däl, ýanky Russiýanyň derejesine düşmek isleýän däldir diýip pikir edýän men. Şahs pikrim. Şonuň üçin Ukraina tarapy sesini çykaran ok, ýöne etjegini eden bolmaly. Ve şeýle bir ýagdaý bar, diýmek, ýanky ruslar güýçden gaçýarmy diýilen soramaly bolýarsa bu taýda. Soň bunyň bu soragyň jogabyny bermek üçin ruslar öňgüýçlümidi diýilen ikinji bir soramaly bolýar, aýdyn. Ýene bu soragy saňa bereýin. O ruslar güýçlümidi de güýçden gaçar ýaly şu wagt. Emine güýçli midi? Güýç oňaýalyk bir zat däl. Bir gün güýçli olup, 2 gün soň güýçsiz bolma mümkinçiligi ýok. Hiç bir ýani guruluşyň, institutyň oňaýalyk bir görülen ýeri ýok. Ýani güýçli däl bir zat ýene güýçlenip görkezip bolýar. Orsun güýji nerede? Ine bolşevikleriň revolýusiýasy bardyr Orsetde. Sen eresinde. Ine şonda Orsun güýji ýok edildi. Ondan ama elbette ki bir problemalar var. Yani Rus padşahlığında. Yine de Rus padşahlığında intellektual gatlak vardı. Ondan sonra revolüsiýanyň netijesinde ýanky intellektual ýok edilýär. Iň aşakdaklaram ýokary wezifelere gelýär.
Şol ýerde eýem orsun güýji dünýädäki ýani taryhdaky orsun güýji men indi şu günkü wakalar bilen näme diýdim o taryha sereden wagtym şondan soň orus bir sanyk Pushkin çykaryp bilen däldir. Ýa-da Pavlov ýalyk adamlar çykan däldir. Mendeleev ýalyk adamlar çykan däldir şol territoriýalardan. O nämeň esasında boldy? Kommunizm diýip oňatdyr näme bardyr? Näme bardyr kenine? Ýa-da sistema diýerler, köpüsi kommunizm, köpüsi ideologiýa diýerler, ýöne amansa başga ýazganda. Ine şol kommunizmiň getiren niwesi. Kommunizm ýöne orsun düşünjesi däl, ol ýalňyşmasam germanlyň demesi bolmaly. Ýa-ni o German nemis felsefesi diýip aýdyp bilersiz. Germanlyň Karl Marx o nemis bolsa da ýewrey bolmaly. Şeýle Yine şol zat yine Orset'te tutya, şondan sonra Orsun güýjü galan ok taryha seredende ol kommunizm güýçlü diýerler, ýa-ni Stalin gelenden soň ýene diýerler. Ýöne şol döwürde belki güýçlü görünen olup biler. Ýöne näme üçin şoňalyk güýçlü SSR Finlandiýany alyp bilmedi. Sonra maskara olup izine gaçandyr. Finlandiýada. Onu taryha seretseňiz görersiniz o zatlary. Sebäbi ine güýç ýok o ýerde. Diňe güýç barýalyk edip görkezilýär. Iň erwet zat bir adam eger uçup bilýänine inansa bir gün dagdan özüni aşağı döňär. Şonu ýadyňyzdan çykarma. Bir döwlet hem özüniň uçup biljegine inansa, ondan ýa-da şu günkü oruslar. Şoň üçin şoňalyk waka bolýar. Soňra orus kim bilen uruşup bilýär? Şu günkü eger Orusýet aýdaly Amerika bilen uruşan bolsa ýa-da Hytaý bilen uruşmy, söwüşmi bolýar? Bagyşlaň men o sözleri ulanyp bilemok. Uruş diýip alaýaly umumy bolsun. Uruş diýip alaly. Indi şol uruşda ine Amerika bilen uruşan bolsa has başga hilirek bolardy. Amerika orusy tananok, ýene Ukrainalar gaty bolup tanaýar. İçinden tanaýar orusy. Ine saparaga başda aýtdy bu oruslaň ýanky işleyişi, uruş başlanan wagt aýtdy. Bular indi batkaly ýerde ýerden çykyp bilmädiyse, içinden bilýär saparaga. Kommunizmde de ýaşap gören adam, içlerinde işläp gören adam. Oruslary tanaýar we şoň üçin hem Putin tanıyan aydın. Ine şol tanan soň olaň näme edip biljegini we näme edip bilmejegini bilýärler. Mysal üçin Ukraina Orsun näkili pikirlenýänini Ukraina gatyw düşünýärse, SSR'ň sastawynda ýaşandyr Respublika Ukraina. Ine ýalňyşlar şu ýerden gelýär. Orusýet Siriýada uruş alyp biler, Afrikada uruş dowam etdirip biler, ýene şoňalyk näzesi ýerlerde. Ýöne özüniň düşünjesini tanayan bir döwlet bilen hiç ýyl uruş alyp bilmem mümkin däl. Belli zat ine ýöne ikinji dünýä uruşuna seredip gören wagtyňyz nemisleň uruşuna ýa-da germanlaň söwüş alyp barış ýanky strategiýasy, taktikasy, ýani söwüş felsefesine seredip görüň, birden orusyňka seredip görüň. Zhukov'un edýän işlerine seredip görüň. Ýani söwüşde şu zat edip bilermisiniz? Siz mysal üçin bir serkerde eliňizde de aýdaly 100 000 sanak ýanky unit näme bar diýeli. Adamyňyz ýa-da eskeriňiz bar 100 000 sanak. Şolary 100 000 sana eskeri eline ýara bereňiz ok, ýara berýäňiz ýöne ok ýokdur. Öňüňizde de ýanky mina diýilýär-de, mina meýdanlary bar. Şol ýerden şolary ýöretýäňiz. İzalaşsa da atýaňyz. Şol ýerden ýörep, ýarlyp ýok bolýar ýanky minalarda şeýdip aras salaýar. Meýdany şeýdip aras salaýar. Dünýäniň hiç bir ýanky eskeri ýa-da harby doktrinlarynda oň ýalyk taktika ýokdur. Hiç birinde esker bir eskeri yitirmek elbette koşun için bildirýän ýeri ýok onuň. Ýöne o bir-birden köpelip bilýär. Sany belli bir prosenty geçen soň mysal üçin bir bölümüň ýa-da bölüm diýeli, bir bölümüň 30% soldaty yitirse, eskerini yitirse, şol bölüme eýen uruşa ukyply däldir, söwüşe ukyply däldir. 30%. Ýöne bularyň uruş taktikasy hem şoňalyrak nämeler bar. Bu zatlary Ukraina gatyw düşünýär. We olaň näme pikirlenýäni bilýär Ukrainaň ýanky generallary, ýeneleri. Ol generallar hem soňky wagtda ýalňyşmasam NATO tarapyndan hem käbir sapaklar alana meňzeýär. Uruş taktikasy meselesi. O ýaş oglanlar ödüm. Özleri 70 ýaşly adam däl, 70 ýaşly adam general ondan hem o ýerde
yankı ekstraordinary değil ya da yağdaylarda ya da adattan daşarı yağdaylarda karar alıp bilme, karar berip bilmen deyine eye olan adamlar olmalı. Yani 40 yaş, 50 yaş arası, 40 yaş, 30 yaş, şol aralıktaki adamlar. Aydın şeydi, sen bizden pendiye çıkaraydın o yüzden ene burada. Öyle diyen aydı ver aydı. Ne son alır. Indi köprü arada gelelik emine köprü Rusların gücü diýdiňinde S-400. S-400'ler raketadan gorayandır yöne misal üçin HIMARS nämen oklaryndan gorap bilen o. Yani raketadan nädip goraya raketa ýokary gidýär, soň aşağı gelýändir. Raketalan ýeri uran wagty, yani zanatly raket diýilýär. Ol ýokary giden ýerinde ateşi olanda ýa-ni radar ýokary gidişini soňam aşağı ýa-ni tizligini ýenesini hasaplap ýolda garşylaýar şonu. Ýöne aýdaly bir ok diýip aýtjak men. Ok göne gelýän bolsa ol algoritm ýa-ni ýapay zekasy şu an ulanýarlar, Amerikalar algoritm diýeli. Ol algoritm onu hasaplap bilmeýän ýerde garşylaýar. Yani S-400'lerin probleması şudur. Son S-400 diýen ýaraň mysal üçin ýa-da S-400 diýen ýa-ni gorama sistemasy, onuň belli bir radar nämesi we ulanylş aralyklary bar da. Aýdaly 200 kilometr, 100 kilometr. Ne şol 50 kilometrden bir zat çykan wagt ol gorap bilen, oksa 100 kilometrden 200 kilometr. Dört onu diýilýär. Onuň üçin olar gatlak goralar bardyr. Ýöne eger şol Krimi men düşünýüşim boýunça Oruslan özleri hatda Putin hem aýdyp geçdi. Krim nämesi köprüsü iň ýa-ni ýokary derejede goralýan obýektlerin biri Russiýada diýip şoňalyk bir maglumat bar. Ol gorulan wagtlaram düýündigine çenli. Ýöne soňam Medvedew ýalňysmasam çykyp köprüni ýarsaňyz diýe biz atom ýarany bolanjak diýe. Eger sen şoňalyk goraýan bolsaň olar ýaryp bilmek mümkinçiligi ýok. Özleri hem aýdy otyr olar ýaryp bilýär goraw ýok diýip aýdy otyr. Ol agzyndan gaçyrýar. Ýa-ni eger sözleriň arasyndan okap bilseň Putin hem gaçyrýar köprüniň ýa-ni ecizdigini beýlekler hem gaçyrýar agzyndan. Birinciden aýtjan ýa-ni bizim PWO'muz diýe dünýäde nämesi ýok diýe-de, analogy ýok diýe. Ýani meňzeşi nämesi ýok diýe. Şo derejede güýçlü diýe. Ýöne şonda da şondan hem geçip ýarsaňyz diýe atom ýarany bolanjak diýe. Köprüni özleri yaran olup bilermi deyip sorapdyr aydın değişleri gelende sorap geçe. Köprüni özleri yaran olup bilmez. Yaran olup bilmez. Indi özleri diýende Ruslar diýende şuň Kreml men gözüňe etýän we Putiniň alyp barýan siýasaty şuň Russiýany temsil edýär. Ýöne aýdaly generallardan biri bilemok, ýa-ni sabotaj üçin köprüni yaran olup biler ýani. Ýöne käbir ýagdaýlarda şuňy alyp diýerler, atom ýarany ulanmak üçin köprüni özleri ýaryp, soňra atom ýarany legitimize etjek bolýarlar, bagyşlan. Resmileştirecek bolýar diýerler. Resmiden de ýa-ni näme diýilýär, legitimize. Bahana deme diýerler. Şonu ulanjak bolup bilerler. Ýöne inanyň Orus atom ýarany ulanmana, ýani ulanma islegem ýok, mümkinçiligem ýok. Nemeden NATO'dan hem Amerika'dan nemen aldı. Yani iň bärkisi diye taktiçki diye de taktik taýdan bolan yara ulan soňam mysal üçin tanklarda ýene nämelerde ulan soňam diye soň Russiýanyň dollugyny näme diýäs diye ýa-ni eskeri yaralary hemme zatyny elinden almaly bolýar diýip neme berdi? Sä goranma nemesine bahana bolýar. NATO goranma mehanizmdir. Goranmana bahanalar dören wagty aktivleşýär. Şu wagt aktiv däl. Şeýlere bir işleýişi bar bularyň. Elbetde ýöne ýalňyşdylar. Nemesine indi bilmedim nädip çykma mümkinçilikleri ýok. Dargamaly bolýarlar. Aýdym dowam edip bilersiň. Men ine şu zatları aýtjakken özüm näme diýip bilemok, kenine analiz edip bilemok. Diňe kenine ýazdym, sapar bugün kenine diýdim. Ine Ruslaryň ýa-ni köprüsinde bir ýük maşyny ýarylypdyr, olam ýykypdyr diýdim de köprüne. Köprüje jizeken diýen kenine. O diýe kim diýär, kaç diýär, ýani içkili mi näme sürdi maşyny diýdi.
Yeme birinciden yük maşinlemeden yani ortun teritoriyasından geliyor da. Demek oyuncular ortadan oyuncular şoňa prичастны bolmaly. Ruhsat vermen nädip şunkun O barlar barlan yaram neme diýerim. Ondan bir geň bar da daýmenti de. Ine yani köprüçülüň biri şo köprü salmala gatnaşdy neme diýenler ben şeýle bilýän. O bizim bir dostumuz var. O Murashov diýerler. Boris Mikhailович Murashov. Onu biz Kuşku'da köprü saldıptık. Kuşku deriyatının üstünden. Şu köprünün salanda bir şol. Murashov. Yani şu zagat nemeler bilen yıkılayan olsa o köprüden nemeler gatı riskli geçen olmalı. O köprü açan yıkılsa yıkılaymalı. Ebavi yeme yankı yarılan yerine o tütünler var da. Şu tütünler açılıptır da. O tütünler bek kurmalı. Şu yeme açılıp bilen tütün olsa onu remont edip onu ayırıp täze şu tütünleri koymalı. Tütün var da yani yani bir kriter taklap duran tütün. Son nemet var onu antatlı suyun içinde de. Yerde olsa yine de nemet olma mümkün. Umuman bu tayda neme var da Ukrayna uran olsa da Rus tarafı Ukrayna urdu deyip bilen yok da halkını ağladılar. S-400 hem zaten oraya yeni şeyler akneme yöre diyerlerdi. Yeni devam ederler. O tayda ikili neme iki şeritte. Çok köprünün biri dövülen beylekli demem. Şu çıkma için ediptir ya yaşayıcılara çıksın deyip. Vaqttan ayan olmalı. Köprünü becerdik deyip çıkardılar. Bir nemeden göverip. Yo eyyam aydıp dururlar. Näçe 2-3 günün içinde neme diyas demri olan bugün akşam açılıyor rap başlaya deyip. Beriptirler yani son gördük görem hendir entegem şo duruşuna dur. Vagonlar şo duruşuna dur. Bir tapar onu düşüp deme onu yakıp bilen ortalar indi usulünü bilýärler onu tapar giden eşelon gidip bar yakan vururlar. Teret. O bu zatlar neme yani yanlış tap İngiltere bir yerde bopmalı yani İran'da da şuraya devletin yanlış kuruluşu Antar'ın karşısına edilen yani milletinin karşısına yanlış demedilen dat bir yerde olmasa bir yerde o hükman kopyadı. O hükman bu datla devam edip bilen okuna tarihi zereden de şuraya alaktır. 40 yıl 60-70 yıl çekip bilýär bolýany. İnsan kopya ödüm, gaty aýlgan kopya. Orsun demeki bu zatlaryň hemmesiniň üstatçylary ors diýip döwlet görmersiň diýen onun wäşirlen. Aşaňçylyk ýadyň onun wäşe galmazsa parasy köprek berýär. Neme o dogran aýdýan. Oňa çellem ödüm içinden nemeden. Bolýar menen 5 ýyl diýin, ine 5 ýyl bilen 15 ýylyň arasyna herkim özüne görä tutup bersin diýerler. Neme zatlar ödedinden bolýandyr. On horsiyeti basıp aljak bolup bören ýurdam ýok. Ýöňem ýokdy. İçinden dargar ödem. Hiç kim üstüne de çözmez. Çözecek bolup börenem ýok. Ýöne öd içinden dargamaly. Sebäbi şu içindäki milletler bardyr. Şolong her biri şu Ukrayna şu wagtky bolşy bar nemesi, gyrylşy nemesi. Şoň bir etse nemesi bilen ödüne tabin edilendir. Türkmenlerim şolong birdir. Tarihin bir ýady bardyr. Yani halklary ýadyna çykarar ýalak etse de aýlanyp dolanyp ýene de bir ýerlerde oýanýandyr. 30 ýyl geçer, 40 ýyl geçer, 100 ýyl geçer. Bu da atlar tekrar edýändir. Intoňy
Şoň üçin içinde bu neme gadan eýen gaýnap başlatda. İçinden nemetmeli. 15 mi 20 mi bölünüp gider. Oňa bir özüne göre bir problem bolar. O ýöne gowy boljakmy, erbet boljakmy? Ýöne şu durşundan gowy bor. Sebäbi insanlyk üçin bir garşy bir neme de. Bu ýa-da propaganda nedeni bilen adamlar Allah'nyň bilenem. Inson gelýär-de neme. Indi men Döwür geldi. o söz alayın ben. Hem Cemläp soralara geçip berers. İldeşlerimiz hem soralarını taýarlap berer. Şu taýda da bir soru var. Şu taýdan başlamakçy bolýan. Eýýäm açylypdyr ýala ulanşa diýe. Barbyr bir tarapy urlanok. Ony ýöreýte urmadyk bolmaly. Kremň içinde turist ýa-da ýaşaýjy hökmünde gezip görenler var. Düşünşüm boýunça Ukraina bir tarapyny ýarya beýlek tarapdan çykmak üçin bir mümkinçilik berýär. Duýduruş hökmünde ýa-da çykyň diýe. Hatda ertirden bäri başga ýollardan çykjak bolýar, başga bir ýer gözleýärler, onuň ýerine de köprüniň ýerine de feribotlar eýýäm işläp başlapdyr. Feribotlar bilen gidip gelýär, köprä ynam ýok. Hatda şu taýdan şol boğaz diýilýär-de. Şu boğazdan geçme nemesi var, korkusu var adamların. Ve şunu täzeden guran ýagdaýynda da ikinci nemesine, hataryny guran ýagdaýynda da, dikelden ýagdaýynda da adamlar geçmäne korkýar. Düşünün, şu güncük köprüňiz partlady. Siz şondan gurup berseler geçer misiniz yine? Geçmersiniz ya, bilmedim. Geçecek yeni taplar, risk alyan adamlar el müdama vardır. Risk alyanlar geçer, beylekler geçmez. Yöne yine şu nemenin özü hakikattanam ulanışı açıldı deyip haber verdiler. Yani Rus kanallarından ulanışı açıldı diye yani ama yıkılmadık tarafı var. Polşya alak dur. Panikanın nemesine alacak olya da. Şimdi bu nemenin manysına gelýär. Sapara bir zat aýtjak, ben aýtsaňyz bolmasa başga tarafa geçip bar ýani häzir. Yok aýtjak aýmyşjak. Aha. Indi şu zat bir propagandadır. Yani Orset padşahlyk döwründe de, komünizm döwründe de, häzirki döwründe de ýalany esas hökmünde görkezýär. Şu ýalana servis edýär, ýani hyzmata berýär-de ýani. Adamların hizmetine hödürleýär. Yalan ine aydın ýa aýtdy, bu köprü hiç bir şekilde partlatylyp bilinmez diýip. Izinden ama diýär, partlasaňyz bu bizim gyzyl çizgimizdir diýär. Inden bolsa partlady. Ulanşa çykdy ýa-da ýene täzeden. Bu bir yalandır. Durşuna köprü başyndan bäri gurulmasyndan bäri yalandır. Şoňa meňzeş gatkan yalanlary bardyr. Misal üçin biz 2 milyon goşunumuz var diýip aýdyp gelýärdi. Ýa-ni uruş çykan ýagdaýynda 2 milyon esker jemläp bilýäs diýip aýdýatlar. Indi uruş var. Baba 2 milyon esker däl, 300 000 esker jemlejek diýip 1 milyon göndaşyna çykdy da. Tutulan hasap, o tutulmadan bardyr. 1,5 milyon çykandyr meni. Arkaý nemet aýdyp biljek şonu. Ondan başka yine näme yalanlar var. Orset gowy Günwatar Erwet. Olaryň nemesi. Biz ýöne türkmenlere de şonu andyrýarlar. Ýa-da postsovet nemedäkilere de. Orset gowy diýe ýöne şu diýmegine garamazdan Ýewropa gitmeye çalışýar hemmekim. Çağlarım şu taýda. Yo orsam türkmenem, gazawan beýleksem hemmesem Günwatara gitmekçi bolýarlar. O beýleklerim ýaňky ors gowy diýe. Ýani dil, beýlek diýenim dil. Dilden başga hemme zat Günwatara görkezýär. Bunu kabul ýaňky şu zadyň ýalňyşlygyny kabul etmelidir. Ýene bir ildeşimiz ýazypdyr, ODKB diýip ýaňky ildeşimiz ýazypdyr. Olam bir yalan. Hakykatdan ham yalan. Yok, yine uruş çıktı da Azerbaycan ile Ermenistan arasında uruş çıktı.
Ortada o DKB yok. Soň näme boldy? Azerbaycan bilen Ermenistanyň problemasy çözüldü şu wagt. Onu kim çözdü? Günbatar çözdü. Resmi taýdan hemme zatlaryny kabul etdiler. Granisa ýene näme diýe araçak o zatlaryny. Ýöne ol ulalaşykda Orset ýokdy. Gitti ýani Orset bundan soň. Ýene bir bulan bir ýalany. Soň ýene bir ýalany aýdaýyn bize değişli. Orset Türkmenistanyň arkasynda durýar. Orus olmasa Taliban basyp alýar. Ýene bir zat o beýle diýilen ertekler bar. Erteki diýenme göre bu da yalan. Indi Türkmenistanyň içindäki häzirki şu Orus'un buyruguna boyun eğip şoňa hyzmat edip beren patlak bar. Biz buňa terrorist topar diýäs we şoňa hyzmat edýän, onuň sunugaty bolsun, iş adamlary bolsun tapagy ýok hemmejesi Orus'un bir ýalanyna ynanypdyr. Ine şu köprü ýalaktır o ýalan. Siz ynanmaga dowam edip bilersiňiz isleseňiz. Yani yankı edil şu köprü ýalyk soňa geljekdir. Ondan soň biz olmasa tapagy ýok, başga biri Türkmenistan bundan soň gelse, düzeltmäne gelen islendik bir düşünce, islendik bir topar tapagy ýok. Sizi cezalandırmak mecburiyetinde galýar. Sizin edýän işiniz düýüp götür, insanlyga ters gelýär, insanyň garşysyndaky jenaýat. Pul gazanýan hem şeýle, aýdym aýdýan hem şeýle, siýasat ýöredýän hem şeýle gidip dur. Ýöne yalandığından habaryňyz ýok. Halk ine bütün dünýä Orus'un yalandygyna düşünüp inanyp başlatdy. Orus'un sözüne inanılmaz diye. İslendik şu wagt bir kommentariýa girin, ýa-ni Orus şunýal diýipdir diýilen videolaryň aşağında kommentariýalara seredin. Orus'un aýdanyna inanılmaz. Orus'un hemme zady yalandan nirede bunuň T-90 ýene armada tanklary, han nirede bunuň Su-37 mi, näçe 35 mi? Uçarları. Onun tanıken 29'dan T-35'i çenli. Han nirede diýerler, ýani şu wagt soraýarlar hakykatdan ham 2 milyon Orus'un eskeri nirede diýip soraýarlar. Edil şon ýalam Türkmenistana değişli Türkmen halky sorap başlady. Bular gurjak gukla. Hiç bir ýa-ni daşyndan görünüp durda. Bir akylly adam görenden soň bilen bulary görýän boş gutudygy düşünilýär. Soň bular ýa-ni näme diýe? Ýa-ni serioza alynan ok. Düşünükli olar ýaly etbaýdy. Dikkate alynan ok. Alınman başlaýar. Yani siz bu şekilde dowam etseňiz islendik topar Türkmenistan'ı düzeltmek için baran ýagdaýynda sizi cezalandırmak mecburiyetinde galýar. İslemese de siýasat şeýle ýöreýär. Ýa-ni halkyň gözünde sizi cezalandyrman täze Türkmenistan'a geçip bolanok. Siýasat şonu talap edýär. İslemeseler hem tapagy ýok. Siz hem islemersiňiz. Yani bu zada koşulmaly bolunjak. Ine şol ýa-ni Orus'un hemme zady yalandan gelýär. Siz hem Orus'a bil baglayan olsanız o ýalany bil baglaýanyz. O taýda neme ýokdur. Ine size neme var da bu taýdaky ildeşlerimiz var. Polşa alıp gidýärmiş. Pelança şirket diýerler de. Soň çoňa pul berýärler $3000. Soň şirket ýok ortada. Sizin bil baglayan şirketiniz, yani Russiýaňyz ýok aslında ýok. Bu zady indi oturup pikirlenmeli wagty geldimi kan? Yani ýoksa da bize tapagy ýok. Biz näçe köp cezalandyrsak şonça köp güç gazanarys. Dogry dälmi? Şeyler boljak bu ýagdaý. Bu açyk aýdaly samimi bolal, dogry dälmi? Türkmenistana gelecekki nesiller üçün düzeljek bolýan bolsak samimi bolmaklyk gerekli bu taýda. Sizi näçe köp cezalandyrsak biz hem şonça köp güç gazanýas. Yeňilmez bir hala gelmemiz hem mümkin. Sizin kömegiňiz bilen. Sizin kömegiňiz bilen. Bir neme yaradyp bilersiňiz.
korkunç bir zat yaratıp bilersiniz. Şeýle ýyldaşlar ýa-ni soralara geçip bilerse ýa-ni aýdyňam bir zat aýtjakdy, aýdyňam baba söz bereýin hem soralaryňyzy taýýarlap berseňiz. Menem bir göz aýlaýyn. Yani Orsun yalanları diýende, Orsun yalanları ine birinci neçenji ýyl 94-nji ýyldamy Ukrainanyň atom ýaragyny Orus izine alýar we howpsuzlygyna güwe geçýär. Şol wagt eger Ukraina atom diýişe ýadro ýaraglaryny Orusa bermedik bolsa şu ülküni çözdük bilmezdi. Ýöne ynanýa Ukraina ynanyp howpsuzlyga güwe geçýär Orusýet. Şoň üçin ýaraglary berýäsdi we Orusýada ýani Moskwa ýaraglar berilendir. Ýadro ýaraglarynyň hemmeje 100%y Orusa berildi. Orusam şoň howpsuzlygyna gol çekdi. Indi howpam Orusdan gelýär. Ýöne bir zat aýdaýyn. Sözleşme diýen bir zat bar. İnsan sözleşme bilen ýaşar. Medeni insan sözleşme bilen ýaşar. Wagşy insan güýje dayaly. Ýani güýçli bolsa wagşylar, wagşy diýmek güýjüň bolsa beýlekini iýen, güýjüň olmasa da wagşy bolsaň ýalakalyk edip ýaşar. Diňe ýalakalyk edip, şoňa hyzmat edip, gol bolup ýaşarsyň. Bu wagşylyk diýmek. Indi ýanky ODKB diýdim kenine. Olam näme esaslanýar? Sözleşme bardyr. Onuň tertip düzgünü bar. O tertip düzgünü ýerine ýetirmek üçin oň ýalyk sözleşme gol çekilende näme üçin aýdaly Fransa bilen Italiýa arasyndaky bir sözleşme işleýär ýa-da arasyndaky anlaşma işleýär. Ýöne aýdaly Amerika bilen Siriýa arasyndaky sözleşme ýa-da Amerika bilen Awganistan arasyndaky sözleşme işläpdilermi? Işleme mümkinçiligi ýok. Sebäbi biri wagşy, ýani sözleşmeň näme diýene düşünen o. Ulalaşygyň näme diýene düşünen o. Şoň ýaly ýerde işläp bilmeýär. Indi o da köbäň çilenlerine seredip görüň näçe sanawy şolaryň medeni hala ýetip bilen döwletler, näçe ýetip bilmedik döwletler. Mümkin-de. İslese ýani isleýe bagly. Ýöne islendik bir näme, mysal üçin NATO nämesini okap görüň ýa-da sözleşmesini seredip görüň, şol ýerine ýetirilmelidir. Yerine yetirilmedik ýagdaýynda bir kişi tarapyndan yerine yetirilmedik ýagdaýynda näme bolýar? NATO diýen guruluş ýok diýmek. Şoň üçin NATO girmek, Türkmenistan NATO girermi diýär. NATO alarmy diýip soramak, girermi däl. Girilýän ýerde, ýani oň ýalyk bir näme ýok. Türkmenistan söz berende sözünde durup bilýärmi, bilen okmy? We şonu suwut etmek gerek. Men näme üçin täze Türkmenistan üçin 100 ýyl diýen, ine şol reputasiýaň bolman, sen ýanky medeni dünýä goşulmak mümkin däl. Yani görünüşleri. Mümkin däl. Doğru kaynunda dowam edýärmi? Orsun ýene bir nämesi bardy. 1-nji sentyabr Beslan ýalňyşmasam. Beslanda bolan wakany seredip görüň. Näme diýerler? Ýanky çeçenler gelýär, okuw ýanky näme reýin alýarlar. Okuw basýarlar. Yesir alýarlar. Ondan soň şo ýerde ýanky jurnalistleri, Oruslaryň ýeneleri ýalňyş sanlar bilen, ýeneler bilen içindäki şo näme seretmen olaryň kim şo spets otryadlary bardy Oruslar. Amonlary, spetsnaznaçeniýa diýip. Şolar içindäki çağa seretmen, beýleki seretmen ine gydýarlar şu ýerdäki adamlary. Soňra Çeçenistana uruş elan edilendir. Çeçenistan'ın indi şol döwür nämesini gazanan, ýani öz ýetýärligini gazanan bir respublika halyna büränip döwlet gurulmaly ýerde Çeçenistan näme üçin Russiýada girip bir mektep bassy? Hiç bir bähbidi ýok ýani ortada. Bähbidi ýok, hiç biri bähbidi ýok. Onu edenem Orsun özü öz adamyny görýär-de, ol näme diýip pikir etmän, o näme meňze ýanky ol pencereleri remont etdiğin adam pencere remont etdi, ýöne giýjede gelip daşlap döwüp gitdi diýdi. Yani şoňa meňze bu gaty näme zat ýöne halk şonu görüp bilenok, näme üçin görüp bilenok, ýanky manipulasiýa bardy. Propaganda. Olaram telewizorda näme diýse ýa kitaba näme ýazylsa ýa ýöne koýdat bir kitaba näme ýöne kitaba dogry zat ýazylmaýar, kitaba bir pikir ýazylýar we simbollar bir görýän sözler. Olary üçgap bilýändir, ýalňyş bolup biler, dogry bolup biler, gorkunç, gülkünç her hili bolup biler. Kitapda ýazylan ýazgy bilim däldir, bilim diýilýär. Bu bir zat aýtdyň, ine men bir kitap okumakçy bolsam, şonuň 1-nji baskysy, 2-nji baskysy, 3-nji, 4-nji diýip gidýär-de.
Benim iň soňky baskysını gözleýän şu kitaby almak üçin sebäbi şol bir zat ýa-ni şol bir pikir ýazgyly ýöne iň soňkysynda şu pikir ýa-ni gitdikçe kämilleşýär ýa-da düzelýär. Kämilleşýär we ýalňyşlar düzelýär. Gidip şol kitabyň birinji baskysını alyp okamarsyňyz, hiç kim hem etmez ona. Iň soňkysyny okarsyňyz. Okarsyň, kemini okarsyň. Ýöne kitapda okalan zady älemeň syry ýaly edip kabul etmek duýgundan ýalňyş bir zatdyr. Ýöne kitapda ýazýar ýa-da molim aýtdy diýilen. Kitapda ýazýar molim aýtdy. Sen özüň hem kitap ýazyp bilýän, islendik biriňiz kitap ýazyp bilýän, o kyn zatda düşünýäňiz, ýa sözden gurup bilseňiz onu ýazyp bolýar. Soňal dogry diýmek däldir ýa-ni. Kitap bir mukaddes zada deňemen ýa-da bir hakykata deňemen, onu ýalyp bir dünýä ýok. Onu ýazanama adam, o da ýalňyş. Oğlum edil sizin ýalyk adam ýalňyş biler, şoň üçin ýene bu telewizorda aýdylan adam dogrudur diýip pikir etmäň. Indi ýene bir ýalanlara gelen, ýene Türkmenistanda da watan habarlarynda bir näçe mekdep açylandyr, ýa-ni zawod, fabrik ýene bir topar açdylar. Türkmenistana baranda görersiň, ýerem alanda hendir, hem näher zawod, fabrikdir. Ýene ýalany görjek bolsaňyz. Ne görüp otursaňyz, watan habarlarynda görkäje adres aýtdy, ýene şu ýerde zawod açyldy diýär. Bulan zavoddan kardondan bir zattan ýasap şonu göçürýärler. Näse bir video çekjek wagt bilemok näde etýärler. Ýöne işsizlik nirden emele gelýär onda. Yani mektep açıldı, ol açıldı, bul açıldı diýerler. Sen milyon sany mektep, 5 milyon sanadan üniversitet kuranyň bilen içinden bir önem çykmaýan olsa, onda sen o kuranyň ýani näl diýilýär, boşuna gurulan bir zat diýilýär. Diýme aýdyň. Men biraz jemlejek bolaýyn. O sebäbi sen gidip barýan, o belki de birden bana diýermiken dip nemetdim, şoň üçin bölüldüm. Näme şu gurulmalar başlandyda 3 ýyl bundan samimiýet diýip başladyk da. Bizde büýürler post ýek türkmenle de däl post evet demesinde samimiýet diýilen zat ýok. Bizim iň guly betbaçylygymyz şodur. Samimi däl adam bilen ya guruluşu bilen, ya gurumu bilen, ya döwlet bilen hiç zat netije berýänler edilmeliler, o uzak näme ýoly ýörät bilmerler. Bu önemli, gatyr önemli zatlar. Ne postawet demesiniň içinde ne o da köpedi vardır. Samimi däl bir guruluşyň, o sen on nemesinde nähile garanti alyp bilersin. Ya da ne 3-4 döwlet garanti berip atymly ýaraglaryny emetdiler de Kazakstanyň, Ukrainanyň. O içinde ýer samimi däl bolsa ýeterlikdir. Bu zat işleýänler ne durmuşda da şonalakdyr, iş edeňizde de şonalakdyr. Samimi däl adam bilen hiç wagt, hiçbir şertlerde nähile behbi kazanç gözüňiň öňünde tokulup durulan bolsa, şol iş edilýänler. Soňu wadyr. Ana ýa-ni bu tebigatyň kanunları, bu demokratiýam däl, nämäňem däl, buňa bir akly ýetirmeli zalan däldir. Bunu çopanam gatyp gowy diýär. Türkmeniň gadymy çopanlary, çölle gören adamlary tamimy däl adam bilen ýola çykkan nädir? Sebäbi çölüň içi öz başyna bir riskli nemeli ýerde kynçylykly ýol ýörejek adamyny anan bilmeýän bolsaň ýoluny ýörät bilen okda. Suwsuz ölersiň, o ýoluny ýitirersiň, ýene şolary ýalyp bir topar nemeler bardyr. Şu İsterseniz soralara geçelim. 40 minut oldu, soralarım köpeldi. Geçmen kemen bir daha daýdaýyn. Çopan diýip kimse kolýarlarda, käbir ýerde aýdýar, çopan sen diýerler. Ýöne çopan bolsun ýa-da göçüp gonyp ýaşaýan adam ýa-da akylly adam ýokdur. Okup ýazyp bilmesin, ýöne olar gönük tebigatyň içinde tebiği şertlerde ýaşandygy üçin düşünjesi bilen has ýokary. Samimi hakykatlar bilen ýüzleşip bilýän adam. Ola adamlar aýdaly hiç gelýän howa ertirden boljagyny ýagyşdan ýeneden däl, tebigaty syn etmek bilen ine ertire howa sowap başlajak ýa-da ýagyş ýa-da gar ýaýatyň diýip aýdyp bilýän adamlar olar gaty näme? Kim aýdyp bilýär şonu? Ýagyş başlan soňra seretmesek daşa çykyp bilemiz, barmy ýokmy? Goýunlaryňy otuň bar ýerinde bakarsyň, otuň ýok ýerine alyp barmarsyň, şo taýy barsa. Gararsyň.
Ola adamlar soňamalarda hiç kili daşyndan manipulasiýa edilen okolary hiç kim aldap bilen okolar şoň üçin hakykat bilen samimi ýaşaýan adamlar Televidir olmadık döwürde ýaşap ýören adamlar arasynda bolýandyr. Şu eşikler gaty adamlar da aýla kanýan. Köp zada berdi bolýar. Sapara soralara geçelim onda. Bolýar. Bir gowy bir soragy gelipdir. Kerim diýip bir illeşimizden. O Putin gitse Türkmenistana ziyan ava barmy diýär, ýagny başga ýurtlar diýär Türkmenistana almaya göz dikme mümkinçiligi barmy diýip sorapdyr. Indi bu şeýle bir gysga neme deýin, soň sizden pikiriňizi aýdarsynız. O Putin gitse Türkmenistan aljak, ýa-ni köp nemede guruluş edip görenlerim yine Türkiye'de gelip Türkmenistan'da guruluş edip görendirler. Doğru değil mi? Aeroport vurdu onu bunu. Yine şolarım Türkmenistan'ı almakçı. Köçeden geçip barayanım Türkmenistan'ı almakçı. Nämçin diýen bunu seýär. Türkmenistan'ın eýesi yok, halkı yok Türkmenistan'ın. Türkmen diýip gören bir insanlar bar. Onu görýäs, ýöne bular eýe çykan yok. Hakyky manyda. Ýa-ni ýalňyş zatlara eýe çykýar. Düğünden ýalňyş zatlara eýe çykýar. Hiç bir zadam soragam, nemeden bilen ok. Şeylere dip cevap versem, sizde de bar bolsa. Yok. Bolmasa dowam edip bilers. Dowam ediyor kemini. Orus giden ýagdaýynda o ýerden ýa-da güýjüni gaçyran ýagdaýynda başlaýarymyzdaki islendik döwlet bolup biler. Döwlet diýmeýin, çünki onuň ýalyk işlerini döwletler basyp alan bir-birine ýöne bilen sen ykdysadyýetyny ele geçirmek, sen siýasatlaryň, ýani Türkmenistanda siýasat ele geçirmek üçin bir adam ele geçirsen ýeterli kemine. Kim bolsa olaýsyn. Kemine bolsa da şo kemineni ele geçirsen Türkmenistany ele geçirýän bir adam ele geçirsen. Sebäbi sistema şoň ýalyk. Piramida gurulan iň ýokardakyny ele geçirsen bir adam basyp almak diýmek Türkmenistany basyp almak diýmek. Näme kemsizliği bir zat. Döwletin çüňlügi ýok. Ýalpak. Yani ol zat döwlet diýen zat oň ýalygy işlemeli däl, bir adam basyp aldyň. Ine Ukrainada da şol zat oruslar näçe ýyldan beri deňek geldiler. Etçek boldular şol başdakyny, ýöne orus. Hatta Putin başda aýtdy, ýa-ni bir tarap bolun diýdi Ukraina. Soň Vilnius'ga ýalňyşmasam, oň näme aýtdy, bir tarap bolmak diýmek üçin bize diýe bir ýyl wagt gerek. Konstitusiýany ütkötmeli diýär orus. Şonu düşünen nokta. Konstitusiýa bir günde ütkeýän zat diýär, ýene Zelenski näme diýär, men diýär prezident olanym bilen diýär konstitusiýany ütködüp biljek nämem ýok mening diýär. Goşuny çek diýär, referendumy geçirýäs diýär. Şu ýerde näme çyksa joga halk näme diýse bir tarap boldysa boljak, bolmadysa da boljak däl diýär. Ine näde işlemeli. Bular günde referendum geçirjek ýaly onda bular. Bular orsaýtda şonu ütköt diýär. Ýani bir hepde de ütköt, 10 günde ütköt mümkin däl. O Türkmenistanda bolup bilýär, bir hepde de prezidentten saýlanýar, bir hepde de 2 günde konstitusiýa da ütkeýär. Yani oň ýaly işleýän ok. Döwlet diýen gatly hantal bir institutdur, hantal bir guruluşdur. Diýme aýdyň Türkmenistany ýatladyň bolan bir zat ýadyma düşdi. Soraňda değişleýälim bolsa aýdaýyn. Beýs garak bolsun sapara soralar kän bugun. Bilmedim näde aýtyp biljegimi, onu aýdaýyn aýtjak bolaýyn. Näde Türkmenistanda berdim Muhammedow nämäni bu diýipetini tapşyrman gitdi. Oğlum bolan onu beýtmeliligini atýar. Ol eden zatlaryny hatap bermeli. Iň bolmanda şo taýda eden çäreleriniň bagatyny ödemeli. Da o ýa-ni şo taýda ýa-ni şahmetlik eden zatlar bardyr. Ol hökümetin hatawy edilmeliligini ýeri ýokdur. Şo hatawy bermän gitdik. Şonu Bill Clinton ýadyma düşýär sapara. $3 milyon karzdar bolup çykdyr, bergidar bolup näme Amerikanyň prezidenti Bill Clinton. O pahyram bilýärden awany bilen olsatmaz da ýalňyşyp. Muny aýratyn neme dowal, teme dowal sapara. Buna gaty gyzykly şo ikisi bilen deňeşdireli. Amerikanyň prezidenti näme üçin prezidentlik döwründe, ýa prezidentlik nemesi wezipesi gutarandan soň $3 milyon bergidar bolup çykýar. Bular bolsa arkaýyn gidip dur. Buna aýratyn bir teme edip alsa gowy. Bor. Uzun sapara bu. Neme okajak? Ýewropany köp öwýäňiz, emma Iragy, Siriýany, Libyany bulaşdyran Ýewropa dälmi diýip sorapdyr. Ýa-ni eger aýdylýan bolsa Amerika bulaşdyrdy diýip aýdýarlar. Ýewropa
ikən onun ýaldaş siýasaty näme däl, ol Ýewroparlament gat agyr işleýär bu mesele boýunça. Agyr diýänim türkçede hantal diýip bir söz bar da. Bu döwletde bir adam jogap berenok. Hawa ýa-ni karar almalary, misal üçin uruş başlady, sanksiýalar aljak. Gönü misal üçin bir günde alınjak sanksiýalary bular entek 8 aýda da alyp durlar da entegem. Ýa Ýewropa nämäniň şeylere bir ýagdaý bar. Bürokratiýa işleýän şoň ýaly işler. Ýewropanyň uruş alyp barma ýa-da bir näme etme işi azrak kıyna. Bunu Amerika edýär diýseňiz, bolup bilerse Amerika garaşsyz nemelerden ibaret Pentagonu, FBI, CIA, soň prezidentlik nemesi, ombudsmanlar, hazina, Merkez Bank, buların hemmejesi bir ýerinden aýry bir zat. Adamlar pikir edýär, Amerika diýende bir Amerika akla gelýän, ýa-ni ýok, Amerika diýende meniň aklyma gelýän zat. Sany onları geçýän öz başda kuramalardan ibaret. Haýsysyna Amerika diýip aýdýaňyz. Ýene mesele şo taýda. Sebäbi biz görüp bilemiz. Bizim görmek isleýän zatymyz häzir bir soňky soragy geljek, şoň bilen baglanyşykly. Bir sany lider ýa-da prezident, padşah tapagy ýok. Bir sany adam bolsun, bizi kellämizi garşdyrmaň, o hazina diýdi, ýa-ni sud diýdi, kanun diýdi. Şol adam çıksın günde bir zat desin, biz şonu dinläli, durmuşumuzu çılçımlaştırmaň, sadalaşdyrm diýen ýaly düşünçe bar da. Jogapkärçilik bermäň bize diýär. Hawa jogapkärçilik bermäň diýär. Ýok, sen gitmeli saýlawa gitmeli, soň ýalňyş karar alsaň sen özüň günäkär bolýan ýene näme bar da birentek. Iň kynam öwrenmeli, okamaly bolýar. Ýene şeýlerek Amerikany dogry tanamak gerek. Ildeşler ýa-ni Amerikany biz tanamyzok, biz Ors Amerika diýär-de. Şondan bilýärsiň, Amerika, men misal üçin Orsdan bilemok. Amerikany hakykatdan hem düşünjek bolýan, gaty çylşyrmly bir sistema. O nädip bir-birinden garaşsyz we bir-birine de garşy şol wagtyň özünde de. Guramalar bir sany nämäni emele getirýär, döwlet diýilen düşünjäni emele getirýär we bu ýa-ni dünýä häkim bolmak nemesinde. Näme? Hyjubunda diýen. O özüm şu döwlet bähwidini işleýärler. Hep öz bähwidlerini işleýärler, özleriň şu döwleti degişli bolansoň döwletten baý bolýar. Şonuň üçin bunu näme etmelidirler illeşler, ýa-ni ýalňyşarsyňyz düşmançylyk demedi. Bine biz hem orsy düşünjek bolýas. Şol wagtyň özünde kritika getirýäs, ýöne kritika getirýän zatlarymız düşünen zatlarymızdan gelýär. Düşünmän edem zok. Şonuň üçin Amerika bolsun, Ýewropa bolsun bilip kritik etmelidir. Eğer bu bolýan bolsa, mysal üçin näme üçin Ýaponiýanyň hiç at çykmaýar? Ýaponiýada gatykän adam öldürdi 2-nji dünýä uruşunda. Ýa-ni Hitlerden soň belki Ýaponiýa öldürendir. Gatykän adam öldürdiler. Ondan öňüne mi aýtýan? O öňem bar, o 1-nji dünýä uruşunda da bar o. Xitayın yankı ilaçlarını bilýäňiz. Ýene şol Xitaýy ýok etjek olan Ýaponiýa var. Hawa gatykän adam öldürýär, inanmarsyňyz näme daşy hayvan ýalyk görýär. Näme üçin sebäbi Ýaponiýa Russiýanyň nemesinde däl. Gyzyklanmagynda däl. Eğer gyzyklanýan bolsa biz şu wagt Yaponiya on etdi, bunu etdi diýip o gatykän neme sanap gezerdik. Näme üçin sanamayas? Yaponiya 2-nji dünýä uruşundan soň dünýä siýasatyndan çekilýänligini öňe sürdi. Neme bardyr? Geçen öldürülen nemäniň ady nämeti aýdyp goýbersiňiz? Abu diýen, AB. AB näme üçin öldürildi? Abi birinci gezek nemäniň, birinci däl, birincisi hem öldürilýär hatta. Daşky siýasat bilen gyzyklanyp başlayan premier ministri. Birincisi hem öldürilýär 86-njy ýa-da 89-njy ýyllarda. İkincisi hem öldürilýär. Ýani Ýaponiýanyň bir döwlet akly bar. Dünýä siýasatyna goşulmazlygyny isleýär. Dünýä siýasaty bize bolanok diýär. Biz içki nemämiz bilen gyzyklanal diýen ýaly nemesi var. Hatta konstitusiýasy şoňa görä ýazylan.
konstitusiýany ütgetjek. Näme gadagan atom ýaragy gelişdirmegem gadagan Awa. özlerine gadagan edýär. Ýöne atom bolmasyny Amerika, Ýaponiýada ýa Ýa gördüler näme edip biljeklerini. Atom bombamız bolsa onda biz ona atardyk diýen ýaly näme gelen bolmaly. Yani self realization diýip bir näme bardyr. Ýyldaşlar psihologiýa nämesinde özüňi keşfetmek, özüňe düşünmek diýilen. Yaponiýa şol nämeden geçipdir. Şonuň üçin dünýä siýasatyna goşulmandygy üçin orsaýda ziýany ýok. Orsaýda ziýany bolmandygy üçin hem o Yaponiýa eýle, Yaponiýa beýle diýip aýdanok. Aydıp başlar kemini tebäbir Kuril adalary Yaponiýanky olara ýuwaşlyk bilen bu ýagdaýa düşendiň ýerini berdiler. Ondan borsan bunu ýamanlap başlamalylar. Serederden ýolunuzda şol atlar bardyr. Olan bolar. Güýji etse de bundan soň ýöne. Indi bir sora bar. Ýyldaşmy sorapdyr. Meniň düşünmeýän zadym uruş başlananda ruslaryň ýeňiljegini biz bilýärdik. Emma Türk analistleri näme üçin ýalňyş analiz etdi diýe bilmediler diýdi. Ýa-da Putin'i manipulasiýa etmek üçin gün batary kömek üçinmi diýe. Bu ikinji nemesi ýa-dadan soňkysy ýa-ni tartışma açyk bolar. Ýöne ondan öňkä meniň bir nemem bar. Düşünjem bar, onu hatta saparaga da aýdyňa da gürrüň berýätim. Ine diňe Türk milleti däl, biz hem şeýlere, beýleki Türk milletleri hem şeýle, hatta Araplar hem şeýle. Analiz etme meselesinde gaty gowşak. Onuň nemesi bar. Çağı belli bir ýaşlarda analiz etme terbiýesini we bilimini, eğitimini almaly. Bizim cemiyetlerimizde şo zat ýok. Şonuň üçin bizim analiz etmegimiz gowşaýa. Ýa-ni Ýewropanyň düşünýän zadyny biz näme üçin düşünüp bilemzok, edýän zadyny näme üçin biz edip bilemzok. Ýene şo taýdan gelýär. Soň biz ýanky aýdan nämem bardyr, sadalaşmagyny isleýäs. Analiz etmek bir çylçylmy meseleniň içine kelläňi sokmak diýmekdir. Onu islämzok. Biz näme isleýäs? Bir padşah isleýäs. Ýanky aýdan jemgyýetlerime den söz edýän. Şolar padşah isleýär. Şo padşah da gowy bolsun. Yo, ola gowy padşah bolmaly. Ýanky men kellem çylşyrmy zatlara işlenok. Men düşünemok diýär telefona ýa-da matematika men düşünemok. Näme gerek diýär mysal üçin. Tapawdy ýok. Şonuň ýaly meselelerimiz kan. Soň biz näme bolýar? Soň şo padşaha aşyk bolýar. Güýjü berýäs eline. O güýçlü bolýar. Soň olsa aşyk bolup başlaýan güýje. Edil şon ýaly Putin bir güýç hökmünde görünýär. Biz näme platonik aşyk diýip bir zat bardyr. Bilýäňizmi? Platonik. Uzakdan aşyk bolup gezmek. Platonik ljubaw diýilýär. Uzakdan aşyk bolup gezýäňizde. Putin'e uzaktan aşyk bolup ýörler. Türkler hem Türkmenler hem tapawdy ýok. Yani onun yalandığından haberleri yok. Şeyler sizin o fikirleriniz... içinde yaşamasan ortaya yani Sovet demetine düşünmek antat değil. Yani daşından okap, öğrenmen bir yani içinde yaşap, şunu hissetmen. Sonra daşından teretmeli başarman arasında ullokan tapavut var da. Ben köpüsü doğru nemelerin beriye oluyor içinde ağlava köpüsü nemeleri yani ortaya baradaki nemeleri yüzley doğru değil görünüyor. Bir de görüyor. Ödülünü de aydın görüyoruz. O bizim işimiz değil. Her kim ödü hoşal olsa bizim hoşal. Hoş olur ya. Nerede diye. Yani ne biz analitik değil, hiç adam değil. Ödüm Putin'in tek şu tek koşun ignatmıyor kan şu bolacakları hem de cehne aittik. Şu var Putin iyi de çekilen olsa. Putin bitti. Yanvar aylarında. O Putin ödü helak oluyordu. Yani orset halat oluyordu. Yani girse dedik şu var. Hem orset helak oluyor. Devlet duruşuna darga hemen Putin yok olur diye. O görünmeyen zat derler. Bunun içinde olan adam bunu bilmediği mümkün derler. Bana şeyli görünüyor da.
Yani o samsıklığı etmez, töweröne bir topur analitik, o yani eskerler var, generaller var, marşallar var. O bir giden analitik upravliyeneler var, şolor saklar dip. Diňe ol däl, Ýewropanyň liderleri görüşdi, Amerikanyň daşary işler ministri näçe görüşdi. Diňe o däl, içi däl, daşyndan mı geldi ama? Yani pikir veren. Dinlemese dinlemeýär diýmek. Şol ine Amerika näme diýerler, orsu Amerika ýa-ni urşa sokdy diýerler. Ýöne o nämede Amerikanyň bir nämesi bardyr. Näme diýilýär, stenograma diýilýärmi, ýazylýar, bellenýär hemme edilen işler. Ýalňyşmasam şolaň ýa-ni Goranmak ministri bilen Şoygu görüşýär urşdan. Nawa. Bu ýerde ýazyklar hemme zat ýa-ni näme diýär, Ukrayna saldırsan, yani Ukrayna girsen diye ordusu şayda, onda diye biz de Ukrayna'nın tarafında olursa, sen o teritoriyasını işgal eden diye. Onu etsen diye, yani size katı kıyın olur diye, olamayınca biz diye şu kıyınçılık çekmeyeni bilgen millet diye de. Yani ehli kıyınçılıklara çıdamlı diye de. Hava döz gelip bilersin biz kıyınçılığa deyip cevap veriyor. Orsun näme goşun Goranmak ministri cevap berýär. Yani indi şol ýa-ni conversation'dan diýeň näme düşünüp bilýärsiz? Amerika isläpmi? Amerika islese diýmez de diýer de gir o isat olmaz diýerdi. Yani duydurup dura girsen girme diye yani girme şo ýeri. Elbet olur diye. Indi bu televizyora seyretsen Amerika şol ýerde näme bir laboratoriýa onu özem men orsun telewizionyasynda görýän, ýa-ni habarlaryna seyretken saparaga ine ananyp bilinmejek derejede ýa-ni gündem ýüksekýärler. Men hayran alýan. Ine Putin näme diýdi? Ýa-ni ýararsızlandyrmak, koşunsuzlaştırmak bir taraplık diýdi. Ondan son geldi, yani biyolaboratoryalar var, şoň üçin girdik. Ondan son geldi, NATO var, şoň üçin girdik diýdi. Ondan son geldi, faşistler diýdi, şoň üçin. Ondan son geldi, Lugansk'ta Ruslar öldürýär, şoň üçin girdik. Yani bilemek nämişin o derecede. Yani Lugansk orsaydın bir böyle boljak diýdi, indi Lugansk'a hüjüm edýärler, şonuň üçin diýende. Indi aýdyň köprüýimiz urdu, şonuň üçin diýjekdi. Yalan yani grup gidip var ya adamlarım her gelen yalanı demediye, sarp ediye. Hayran alır yani. Hem için yine hiç kim soran yok. Eğer sen Ukrayna'nı yararsızlandırmak deyip giren olsan ya da bir taraflığını nämetmek için giren olsan edilen işler yani sen stratejiyanda şunu görüp bilmeli başından. Yani olsun stratejiyasında şu an seyretkeş o strateji orsun kadar Ukrayna'nın stratejisi oyuncu hareket ediyorlar. Nedir sen yenip bilýänsiň? Aydın sonra yine bir kızıklı bir zat var. 250 bin tane koşun sürdü, doğru değil mi? Yani Ukrayna'da ovalar, şehirler sanasan da şehirçeler olsun tapa diyor. Şoların sani 250 bin de her ova bir tane eskeriyet mi almak için bir yurda. Mümkün değil. Yani yine de şu Avrupa, onun dünya bir yanlışlığın öňýände ortaydy. Yine şu wagt granitden agyryp geçer bolýan. Ukraina yerlerini halap eder. Yine de orsu diýeri goýsaň, abat goýsaň diýinde. Şu güýçlenip yine de şu bunun öňkünden beter demetmeli. Şoň üçin orsu bular hökman dargadarlar. O dargaty gelmese de dargadarlar, dargamaly. Tebabi bular ýalak zanlar diýenler döwlet nemeti 21-nji asyrda o dünýä howp salmasyny hiç kim islemez. O görünüp duranda bu zatlara akıl ýetirýän demeler, kurulmalar, guruluşlar kändir. O şoň üçin Putin kim işleýäni belli değil. Yani ortalıkında işleyen yok, orta devletinde de işleyen yok. Putin belki de bir işleyendir. Ben şeylere düşünüyorum. Şu an bizim hizmetimizde şu an görüşüyor. O bir katı ulu kömek veriyor şu an. Ne Türkmenistan'ın demesi için yönü. Ukrayna'nın kanı bile
Nemediyle nemediyle bu kıynaştılar. O çok çünkü Ukrayna tarafında nemedinde. Şu an sözü gidip duran tema değişil soru var da. O uruş Rusya'nın içine sıçrap bilir mi deyip soraptır. Yok, içine Ukraynalılar onun içine girip demetmeye Ukrayna gerek gel, o teritoriyada mı gerek gel Ukrayna? Yani Ukrayna ortayadım öz içinden içine Ukrayna yalak yok edilen Ukrayna'da şu an yok edecek bu yerlerde. Yani yok edilen milletler var. Adat deyip görün. Türkmenim çok biri. Karıştı hem adat diyette. Ne karıştı ne adat. Bir kaptırlıyor. Çok içinde şoloryalık milletler var. O Tatarından tut Başkırına yani Yakutundan evekine çendi. O Tivirlerde dağıtlarda bolon dağıtlar tarihin yani o bilgiler bir okuloryalık. O kıyıdan tabii onu yoyup neme diyorlar şu halktan köpsem ödem inni bilip başlayalar şu sosyal tehditlen giyinemeyi tariha çünleşmeyi bilen adamdan göz açıp başlattı. Onun üstünden ne hileklatlar geçirilendiğini şu atlar yönü görüyorsun onu ne hilek giyirenç oyun yani gözünde getiriyor bilenler. Kazaklarda tek tane film çıkandı şu açlık o arada. Ya Ukrayna kadının meterde 8-9-10 milyon adam yok edildi. Onu beylek milletleri de şunlarla. Başkırlarda da edir olur yani. Çuvaşlarda da şunlarla. Tatarlarda da şeyler. Onun eden dağıtları hem ödem katı ağır kağan bilen. Kavkaz'da 100 yıllar burçurlar. O Kavkaz halkının kırılanan tani. Şolon köp bölüğüne avat kalanı Türkiye'ye geçip yemedendirler. Çerkeliler var, nemeler var, bir topu. O Toğuçu dağı ortan yer değil. O tayda adı deyip bir topu. Adıgey diye, gelincik diye, yine neme diye, Orusça demeyinden o. Duruşunu kırıp yok edilen nemede. Ödem hiç nemesiz yani Çoğukun minni polya Türkmeni sürüşüyalak ödem şororuyalak yerlerde 41. yılın 45. yemeğin urşu kırdırlayan yani şu Türkmen kadar Orta ve milletleri Kavkaz milletleridir. Şolor kırıyarlar da olur ölmedin olur için hiç demesi yok da. Yani şu düşünce de kalan şu anda şimdi ortaya da nemetin. Ödüm bunu görüyorsunuz ama onu öğreniyorsunuz. Yani dediğiniz kalgandır, yüzünde kalgandır. Yani bizim derdimiz Amerika. Amerika'nın hiç katnaşığımız bolan yok tarih boyunca da. Hiç bir katnaşığımız yok. Niye dediğini yanı şu tam öyle uçup başlandın. Yok, niye dediğini bilenden sonra şu taya gidecek olyası Kızıklı tarafa. Bir soru var. Aydın aytmak isteyen zadın var mı? Olmasa sonra geçipler. Yok, sonra geçmedim. Putin'in kıssalı diye hazır ayırsalar, Kreml yine de birini çıkarsa diye Putin'in yanlışını, benim fikrimce Putin biraz dağıtsa ortaya da biz yani umuman iyileşmemizi kıssan peziptir yani düşünüşüm boyunca Putin'e hazır ayırıp diye yerine başka bir adam çıkarsa Kreml diye ondan sonra nahil olur diye bizim için peydalım ya da ziyanlım olur diye niyalak soraptır. İyileşmemizi düşünüşüm boyunca. O iyileşler kıssan van yazınsa men hazır yanlış okan olmamam mümkündür. Umuman şunun geldi ya doğru düşünen olsa şu an Putin'i ayırsalar son bular solun başına geçmeli oluyorlar, düşünüşmeli oluyorlar. Ukrayna verilen ehli zeperlerin övezde olunmalı. Belki o 1 trilyon olur. Yani orsaydım hazırki bağırlığının nemesi de yarımdan köpüsü oluyor. Gidendirem seyahın köpüsü daşında kaldı. 1.8 trilyon doğru değil mi? Demesi dünyadaki değer değil ya da.
Şoň köp bölüne ýen bermeli bolýar. Soň onu berenden soň orset karza batýar. Sanksiýalar bar birgiden. O sanksiýalardan çykmak üçin ýene-däm Günwataryň şertlerini kabul etmeli bolýar oturup. Günwataryň şertlerini kabul etdikçe de ykdysadyýety ösmez, daralar, ýa-ni şonuň ýaly bir ýagdaý bardy düşünşüm boýunça. Soň içindäki nemeler, ýa-ni separaň aýdan respublikalar aýrylmakçy bolarlar. Biz barur Ors däldik diýjek. Russiýany dargatsa säär nemeden azat bolýar da şol bergilerden. Şonuň ýaly ýola gidipdiler. Umuman bundan soň giç neme diýip bir söz bardyr. Tragediýa. Tragediýa sözüniň manysyny köp adam bilmeýär. Tragediýa bir dessandyr. Hatda ýalňyşmasam bir nemäniň adam bolup biler. Ýalňyş ýany bolup biler. Ýöne bir köne Grek neme dessany bu. Arada galýar da iki doganyň arasynda birini saýlamaly bolýar. Ýöne ikisem dogany haýsysyny saýlasa şo diýri galýar, saýlamady hem ölýär. Ýöne birini saýlama nemesi bar. Umuman kim haýsysyny saýlasa da ýitirýär. Buňa da tragediýa diýilýär. Ýa-ni çykgynsyz ýagdaýa giren wagtyň tragediýadyr. Şu wagt Russiýa çykgynsyz. Putin çalışsa da çalışmasa da bundan soň şeýleräk. Ýöne bu Türkmenistan barada aýtmaly nemäni aýdaýyn benim temine. Türkmenistan ne Putin'e bagly bolmaly, ne ortaýda bagly bolmaly ýa baglysyz bolmaly. Siz bir öýdwaşdak bolmany, hakyky nemede bir adat bolmany düşünjäňizde saljak bolun. Ors güýçli bolsun, güýçsiz bolsun, ýeňilsin ýa ýeňsin. Türkmenistan adat millet bolanda, on güýçli bolanam, güýçsiz bolanam, Putin bolanam, Ivanov bolanam hiç tapawudy ýokdur. O sen bir özüňe güwenip, inanyp, aýak üstünde durup biljek bir millete urmelisin. Biz Putin'e bagly ýerimiz bolmaly däl. Gowy bolanda da erwet bolanda. Hiç kime de bagly ýerimiz bolmaly. İşleşmeli iqtisadi, siyasi nemelerde odatlar bolup biler. Ýöne bagly bolmak, sen gulu bolmak diýmek manyny berýär. Şu düşüncelerden ayrılın. Biz Putin kim bolanda da, gowy bolsun, erwet bolsun. Apara mene şol zada aýtjak. Türkmenistan üçin Putin'in barlygy ýoklugy biz bu ýola çykan wagty, ýa-ni ýoldaş sözüne öwrendim. Näme diýeni düşünip başladym. Bir ýoldaş ýa-ni Tawaryş. Tawaryş. Yok, Türk dillerinde yoldaş demek bir dava için bir araya gelen adamlara yolu bile yürüyen. Yani reforma geçiren, reforma geçiren, son işi, kıyınçılığı, yenesi, söveşi, beylekisi, hem mezadını birlikte geçiren adamına yoldaş değil yani kendi. Türk dilinde yani ulumlayan yerli. Şimdi Türk yani Putin'in bolmağı ya da bolmazlığı. Biz yine işe başlayan vaktimiz Putin uruşar diyen düşünce yok hiç kaysımızda. Doğru değil mi? Yok. Yani bizim görüyen zadımız ne hemen? Elbette dünyanın hem görüp bilyar az çok. Yani esası görüyen zadımız ne Türkmenistan bir izine döndürülüp bolmayacak bir yankı bedbaatçılığın kapısında duruşu var. Ne şonu görüyor, şonu düzeltmeli. Putin'den 4 tane olup bilir daşımızda tapavdu yok. 4 tane Putin olup bilir. Hem mesela bizi basmak isterdiler. Yani onları isteye deyip bizim otursam onda onları işine gelsenemeden okuyayım. Yani 10 yıllık bir nememiz yok bizim. Yani kim gelende de o Rusya'nın yerine ya da yine Xitay vardır. Dürlü yollarla isteyendir. İran var kaptanında. O düşman hem işe olayandır. Dünya küçük bir yer olan için, adam sanam köp olan için o hem yarış olayandır ya da yarış. Bähbeýdiň olur, seňem bähbeýdiň olur. Bähbeýd olur, bähbeýdiň gorarsın. O bähbeýdiň kime garşy gorarsın? Bugün Putin'e garşy, ertir ýene birine, soňky gün ýene birine garşy tapawdy ýok, ýöne hemişe şo bähbeýdiň gorap bilmeli. Kim bolsa şo bolsun.
Indi yankı Putin'in dargamak meselesinde de Orset dargap biler mi? Men fikrimçe Orset dargatmazlar bu yakında. Orset'i dargatmak demek bilemok şu gün dünyanın hopsuzluk yankı konsepsiyası diýeli. Şol Orset barka işleýär. NATO diýen bir gurama bardyr. Şol Orset barkany işleýändir. Orset ýok bolsa olam bilemok näle bolar. O gerek almıyor diyen. Ya da Orset'in ornuna başka bir devlet çıkarmalı bolýarlar. Edil Orset ýalyp başyna şu atom ýarany ulanjak diýip ikide bir aýdyp duran bir devlet gerek bolmasa Bar bir tane bar nemede var. Ya da yine şolary taýýarlamaly bolar. Ya şoň ýalyrak bir nämeler bar. Bilemok o ýerde nähili iş alyp barlar ýa-ni dünýä politikasynda ýa-da geopolitikada. Ýöne şoň ýalyk ýerler hem bar. Orsetler gatmak, o ýerdäki ýarar potensialyny näme etmeli, kimlere galjak, kimlere galjak däl. Olaryň öz arasynda bir-birini gyrjak diýip dünýäni ýok edip bilýärler. Şoň ýalyk howplar hem bar. Ýeke yani NATO'nun ya Avrupa'nın üstlemeginde däl, o içki faktör var. İçki faktör olary seyretmezden bunu darg edýär. Yani mesele şu taýda. Onu saklayacak bolsa saklap bilmediler. Ne şonun alak ýagdaý dörýär. Yo şonsuz hem ýa-ni 2-nji dünýä uruşundan bäri saklap gelýär Ýewropa. Ýa-ni SSR wagtdan sakladylar, soň Orset boldy. Ýene de saklap berler. Gördüler bolmaýar. Edilmeye alak da Owganistan ýaly. Düzelmeýärmi çykyn öz başlaryna galsyn diýen ýalak bolýar da. Ýöne Türkmenistan meselesinde kendine başladı. Yani bizim meselemizde kim bolsa şo bolsun, Orset istese 10 esse bu işlensin ya da Amerika'yla Orset'ten şu gün 10 esse belki köplerim güçlüdür. Şol Amerika karşımıza çıksın, tapağı yoktur vatandaşlar ya da Avrupa olup biler. Ýöne bizim Türkmen deyip öz vatanımıza, toprağımıza, baylığımıza, neslimize ve öz yaşayışımıza özümüz iyi çıkmalıdır. Yani bu näme diýilýär? Şertsiz bir adam bolmanyň şertsiz gerekdirýän bir sizden nämesi de talabydyr şo. Şertsiz o ýerde şert koşup bilmeýän ýene Ukraina güýçlü şoň üçin men neşe edip ýaşaýan ýa-da Orus güýçlü üçin de neşe edip ýaşaýan ýok. O şert koşan ýagdaýynda sen eýem şu gününi aslında kabul edýän ýene. Bu gaterrekdir zaten. Şu gul ruhundan çıkıp bilmesen şular ýalak soňra orta çykýandyr. Ne şoňa da dikkat edin. Şu ruhuňyzdaky gulçulugy çykarjak bolun. Bu agyr zatdyr. Köp kişi görüp bilýänler şu ruh çykmasa, o siz bir gelip gören näme diýen, bir janarsyňyz, janlysyňyz. Köp näme o biomas diýilýär. Adam canawardan, can nemelerden, beýlek nemelerden şolat bilen ýeme diýendir, tapaw diýendir. Bolmasa canarlar hemme nemeleri, prosesleri meňdeşdir. Dünýä o leşýä çağa bolýar. O sen dokuday bolsa onky 5 aýlyk var, 6 aýlyk var. Şolar ýaly hemme meňdeş bular. Şona aýdaly ine ýankı hayvanlar näle ýaşaýar diýende hayvan, islendi hayvan özünden soň bir sanat nesil goýup gidýändir dünýäde we şol nesli durmuşa taýýarlaýandyr. Av hayvanlary awy näde etmeligini öwrenýär, beýlik hayvanlarym, ot ýeýän hayvanlarym ýankı awlanýanlar. Nire göç etmesine. Hawa soňra näde kaçyp bolýar, şonu öwredýärler, ýani çagasyny öwredýärler. Hatta ýankı biz aýtýarsa öý gurýar diýip, ine guşlaram öý gurýar, komfort üçin, gora üçin öý gurýar. Siz aýtýaňyz men öý gurýan, şoň üçin men adam diýäňiz. Ýok, guşlaram hayvanlaram öý gurýar. Adamy tapawutly diýen zat başga zatlardyr. Başga gymmatlykları bardyr adamyň. Bizde o zatlaryň söze de getirilen ok, çagalara da öwredilen ok. Gasy aýrylan bir zat bu çagaňa ýa-ni öwredilen ok bizde. Men başa diýip ulanýan. Olam ölýär, ölen soň başyň boş ýere gitjem. Indi kime Türkmen başy diýmeli. Soň sağ bolsunlar arkada diýip bir zat çykarýar, soň arkada diýip çapak çalyp oturýar. O näle? Bir neme okayın, Özbekistan'dan bir doğanımız yazıya. Okumak istedim hakikaten hem sebebini aytjak hazır. Umuman Türkmençelep aytsak, o Türkmen halkı bay diye aslında. Ýöne o diktatör var, başlarında Türkmen halkına savur versin deyip yazıptır.
Indi men näme üçin okudum? Men gatykän gabat gelýän Özbegistandan doğanlarımızın yani dürüldürlü yazýandyklaryny görýän hakykatdan hem goňşy hem bize bir hil gaýgyrýan ýalak görnýär. Ine şu an Türkiýede türkmenler gezip ýör, dertlerini aýdýarlar. Ýanyndaky işleýän ýerlerine, o taýy bu taýy aýdýarlar. Türkmenistan şeýle diýip, ýöne hiç gyzyklanýan däldirler. Ýöne özbekler bilen aýratyn bir wagtnaşygymyz bar, taryh boýunça da şeýle. Bundan soňam şeýle bolmaly sebäbi näme? Hakykat şonu talap edýär. Bizim ortak problemalarymız bar. Su problemamız bar Özbegistany bilen Türkmenistanyň. Ondan soň söwda aýakda galma Özbegistana, Türkmenistan gerek, Türkmenistana da Özbegistan gerekdir. Ve ýa-ni şu zatlar üçin hem häzirden bir duýgdaşlyk bildirýärler Özbegistan tarapyndan. Gatyk ýa-ni türkmen halkynyň ýanynda şu wagt ýekeje bir milletler bolan özbek diýip kabul etsek bolar. Meniň görýänim, siz bilmedim, siz daşyndan nähil görýäňiz. Mesela hem statistikalary izarlayan hem komentaryaları yakından analiz edýän üçin aýdýan bunu. Soň dowam edeliň bir soru var. Türkmenistan korona köpeldi diýip ýol ýene-de ýapyp bilermi? Koronany yglan etse bakyp bilermi diýär halk. Şeýle bir soru var. Aslında ýollaryň ine şu wagtda çelli, ýa-ni sentýabram garaşdyrlar da oktyabra çelli. Korona täzeden möwjalarmy diýip garaşdylar ildeşler. Näme üçin oktyabr diýip soradym. Geçen hiç kim komentariyada da yazmady. Soň menem şu taýda näme bolandyr da ýadyndan çykdy, aýtjakdym men onu. Geçen bir çykyşda o koronany nemetjek boldular, ulanjak boldular, olan bolmady. Korona çyksa ýene-de o ýapdykça bilýär da aldap bolýar diýip bu halk näme at orta bir zat bilen ýalar bar, ýa-ni raýat diýär ama. Ýöne o gylyň ucunda dur ildeşler, ýa-ni ýolum şu wagt açyk durmagy gylyň ucunda dur. Yapılıp bilýär, ýa-ni ertir bolmasa berün. Kemine korona diýmek, täş diýmek. Korona ýok bolsa täşleri gidýär kellerinde, deme. Zor, soň üçin ýok bolýar. Şoň üçin koronany görýän bolmaly. Şeýle bir ýagdaý hawa, ýa-ni ýollaryň ýapyklygy ýa-da ýapyljakdygy. Häzirim şu wagtda ol açyk däl. Türkmenistanyň içinden daşyna ýapyk. Daşyndan hem içine ýarym açyk. Ya 4'te 1 böyle diýip kabul etsek bolýar da umumyň. Ýeme kemine şular hökümeti, döwleti tapşyrmalygyny düşünýärler, ýollar açylyp biliner. Şoňa akly ýetirdiler. Bular ýa-ni goşok yerini bilýär, gaty bilýärler. Ýöne näçe gün galsam biziň haýrymyza diýerler de. O ýedýän zatlaram şodur. Şu wagt sana gurulşy diýerler de. Ben türkmen halkyna şunu aşançylyk baýdaýyn. Şu iki gurulşy onu öňkülerim şeýle, soňky boljaklaram şeýledir. Hökümetiň şonu etmäge hukugy ýok. Men bir hökümet adam bolup, hökümetiň gurulşyny bilýän, şu dädip işlemeliligini bilýän adam höküminde aýdýan. Hökümetiň şolar ýalak gurulşy etmäge hiç haky ýok. Haky ýok bolanda ondan näme üçin edilýär diýip, şu zatlaryň hemmejesi 1000% ogurluk, ýa şu sizin çağalaňyň puly, pensionerlerin pensiýa puly, sizin saglyklaryňyň nemesi, ýollaryňyň terişleti, o durmuş şertleriniň işliligiň büyük sebäbi ine şu gurulşykdyr. Ve şu wagt size näme duýduruş berýän, şonu pratikte wad edin. Şu gurulşy o şu bolmaly. Bular ýaly hak ýokdur. Bular hakykatan eden gurulşyklaryna karap bermän gitdi de. Şu gurulşyklaryň hiç biriniň hiç wagt
nemesi yoktur. Ne şoň üçin biz şu Amerikanlaryň nemesini ýatlatdyk da bu arada biz görüýte gepleşik edeli hakykatdan hem kemine. O yani hökümet diýilen zat yani köşkün talmaly hak ýokdur. O köşkü hadine talar. Bu hökümeti berer, ulanmaly berer. Şu hökümet ediyen adamdan öz borçları vardır. Çäkiller. Onun hemme zat onun nemesi olmaly ala. Olar hadinanam eline geçirýärler dänin onun özleri gol çekip guruluşy edip berler. Guruluşy hökümetiň işi däl. Onda da bular ýalak näme? Näme şu köşklerim şulan özlerinin almaly şopuly. Aeroportdan kalan köýleriniň atelleriniň hemmejesiniň puly şu ýa kim höküm eden bolsa, hökümet bolan bolsa şolardan ölýän çärler, nevlerine çendi şolar ýyny ödemeliler. Şolar senin puluňuzdur. Bir topar jahili ýa hökümet başyna getirip ellerine hukuk berip siz o haçanat çendi beýtnemetjekler. Pulun hemmejesi hırsız. Yani Türk dilinde aydanda. Cükketen oğru. Ben oynamalar şu unitat oğursu yani. Bunun başka hiç beyinlerine bir zat yok. Dine oğurluk. Yani sonu yetirip bilseler bolyan. Siz ölün, kırılın, o zatlar bile işi yok. O zatlar. Yani o da durmuşum öyle görket durat eder. O siz sesini çıkarmayan olsanız o gözünüzü yandak bilen süpürün diyerler size. Ne? Bunu biz ne etmeli ya? Etmeli de adınız ne? Sizin pulunuzu alıp uruş edip diyor. Gerek gel. Düğünden gerek gel. Aeroportda ne 2,3 milyar pul verdiler de. Samolot uçan oğun. Görüp gördüğünüz de samolotun uçmayanını görüyen de. Şolar yalak pul sindirden aeroportla o nemesini seyredip görün. Dubai'nin aeroportu. Sondan kımmat duruyor diyen. Şu tayk iğneyen, kalyan yükün emedik görün. Ne son 3'te birini, ne Oğutlan aeroportu, son 3'te mi, 4'te birinin bakadına taldan demedi. Gününe 300-400 reis samolo düşer. Gerek tap derler. Son için o hükümete olur ya hakan verilen o, hukukum verilen o. Yani hükümetin öyle borcu vardır. Şunu okak görün. Kuruluşa edip veriyorlar. Lar yoğunu yönetip bilmeyecek adamlar da hükümetin başına getirip onu tamamlıyordu. Çanok. O eyle bu beyle diyer. Bu cahilleri süyüşürmelidir. Şunu soracaktım. Ne etmeli diyecektim de süyüşürmeli. Bunun öğeleri vermese hükümet şu an verin diyetse verin diyese vermeseler ne varmalı olsun. Atı varlın, yıkı varlın tapağı yoktu. Bunlar terörist yendiler. Onun terörün nemesi ödülürdü. Yani devleti ele geçirttiler de. Şu taydanın pul kazanacak diyorlar. Bu başka demeleri yok. Pul kazanacak diyorlar. O hem de açık. Güllerin bir noktada. Olmasa gerek geldi atarlar. Sen o mektebin tuvaletini onurup bilmeyen adam şehir vurur. İlkul tuvaleti onurup bilmeyen mektep devlet mektebi. Şon tuvaletini yani oğullarda aknemeleri var seyretip görün. Köçelerini seyretip görün. Şu köçeğini kurup bilmeyen hükümet size şehir vurup verir. Ya kurmalı mı? Tuvaleti başarmayan ne ben? Başarayan orada görkötün ne ben? Şu tuvalet talıp bilen bir görkötün etrafları aylanıp ya köçe talıp bilen ortam değil. Ya da yani şu kanalizasyonu geçip bilen yerinde bu ortada görkötün. O ne elektir? Şehir talıp gördüm. Onu etmem. Bu da atları bu dengeştiriyen deme diyen adam yok mu? O Taylav yok ya da Taylav diyenler. O ben Taylan'ım bir prezident. Biri içeride, biri de aşağıda diye. O yoksa hatap vermen çık gidiyor. O hatap vermen çık gidip oluyor yerde hala o Tay. O geleni ne edik geleni belli der. Bu gidenine de ne edik gideyen belli der. Siz şu da atları soğuramayacak olsanız siz millet der.
halk değil. Ne mesele şu taylarda. Biz ne etmeli? Ne etmeli adınız ana? Gözümü alındı diyen gözümü çok kuruluşu oçurdum iş alacak kort görünürdüm kendim. Ana. Gözümü şu cerayetin içine koşup gidiyen. Onu ben şerik koruyan. Sonra bana nemetmeli yüzünüz yok. Halkın çıkmalı da, gürlümeli de diliniz yok. O kuyruğunuzu yalnız gezip görürsünüz. Kaydın bir 5 mat kazandık. Ne? Bolyan da atlar. Gözüm katı açıkken mi? Gidildi adam yok. Bu analiz eder ya. Lokan aklım gerek geldi. Gözümüzü alın ne diyorlar? Ben 5.000 kilometre berdir görüyen ortam biz neymiş görüyoruz içinde. Ne? Bu zatları şeyle. Zapara ite heykeli uğrayalar hiç kimin sesi çıkarır. İte heykel. Yani Katı gerek mi ki? Belki. Bu doğru var mı? Bilmiyorum. Bir vaka oldu mu? Bizim mi haberimiz yok bir ite değişi bir vaka olup geçti mi ya? benim fikrimçe altın asır diyeler aynı altın sıçan it taptılar. Şu an heykeli o. O tam altın sıçya o altınları hem satıp Türkmen halkı ne bol öleyinçilikte yaşayan benim fikrimçe. Tamamen yani olaymacalar. Sonra yine bir zat var. Hükümet dükkanı değil mi bir zat var Sapar? Siyasetçiler dükkanında oturuyor. Hükümet demek siyasetçi demek. Siyasetin en yankı düğü demek şu yeri. O zaman dükkanları var. Hükümet dükkanları değil ya. Yani dükkanda otururlar siyasetçi olur. Hem mesela siyaset oluyor diye. Kaçacak yerin yok. O yani Hükümet dükkanı. toğun ayağını tatyalar şeyler. Yok. Başka mı? Lar yok dediğiniz şu yadıma düşüyor. Da ne olur hem işine mi? Yo men çok oğullardan çıkan adamları bilen ne? Şolong ne 40 yıllık vardır babarap şu teorikler gorcu gıpçak ne? Lar yokçudan o lokan adam çıkan yeri yok şu teorikler. O düşüncelerim şunlar. Yek tükü mümkün bir yarım vardır. O senin göğünüze değecek korvayda yok. Benim şu tayım yeğeni. O men bir kaptan bana da değiyor. Men dailemin içinden şular yoktan başka demeden başarıp bilyani çıkmadı. Ben öyle 5-600 tane var onun içinde. O yani durmuşun önemli şu tayının bir akışı vardır. Yeni kelle akallı değil yani. Ne 5 man düşer olun. Paytun olan kendine yok. Yani kadın loğunu telpeni 2 ana atla diyene kendine. Yani kadın loğunu akallın evet. Bunun edip bölümde adam şudur. Edip bölüm kuruluşları hem bece şoğu mekleyenler. O tayda akıl çıkma demesi yok. Sebebi oku deme o da atlar bulur için katı gen de atlardır. Onun için bir soğutlusu yoktur içinde. Ben tereddüt kurum. Yok Sapara aynı ben şu nemede görmedim de yankı. Kur'an Berdimuhamedov'da da hazırki Serdar Berdimuhamedov'da da yankı bilemek jurnalistleri toplap bir yasama olsa da soru cevap yalıp Gürlep bilmedi nerede topladın? Haydi. gürlep bilen okuma ne için bu problem? Yani biz için utanç verici bir zada ol. Yani prezident saylanmak demek ol ne elem bolanda da şu yer diktaturu diýeniz da diktatura demek en yankı diktatörler biri. Tanımalı şu kefi gururunu demesi olmalı. Tekaya. Gürlep bilmeli bir ideologiyası olmalı, bir düşüncesi yankı siyasi doktrini olmalı. Şu zatların çerçevesinde hareketi ve gürleyişi, ritorikası ne men göremok da o ne edip sonra prezident deyip bilecek ol bir adama. En akıllıyımız şu mu? Yani Berdimuhamedov'la tutmasın en akıllısı. Şeyle görköz ya. Şondan pes olmaz ya de hem. Ne aeroportlar ne şunun için yaptık. Ne biz şu zatları bilemsin. Aşağı katlaklarında da bir zat olsa ne için deyip soran vaktin İsvendik ministerstasından sonra Beyleki'den sonra başka kuramadan sonra balanok deyip cevap veriyor. Yani bilemem bu 7-8 yaşındaki çağalar yine dışarı yurtta bir zat ne için deyip sorasan düşündürecek kolya fikrini açacak kolya. Olur 10 yavuz adam yok. Balanok ya da kadagan deyip bir söz öğreniptirler.
Bolan okuyor. Hiç saat bilmesen şey etmezdi. Sen bir döwlet adamsynyň ekrana çykyp bir şey tikraydan görüpmüdün aýdyn sen. Näme görüp diye. 30 ýylyň içinde. Bir Niyazov vardı, bu adamlar güýbýät, onu hem öldürdüler. Yok deme 93-nji ýyl näme şonnalyk o independent bir atel kurduk, şonu tawsyrdyk, nemetdik bolin bir jurnalist gyýyp bilmedim, bana tanamok nemedemok reportaj aldı da şotaýdy men. Näme diýänmidi, etjek bolýan zatlanmady, şu yer reformasy zat barada gurrun etdim de. Bolin bir tat öldürdiler, alypdylar. Onu yer göýüren oklar öňü şonu nemede barıp aýdandylardan şular ýalak neme diýerler. Reportaj berip berler diýip. Owa. Öldürü elýärler, öldür alýarlar, öldürüm şey diýerler de. Doğru. Gurlemek kadagan baş turu baştan şonalagy. Bir o wagt ýaş o zatlary bilemdok. Toradylar aýdýar, toramotolar gezipýär sonra dogry. Onda bir soru var, şoňa geçeli. Täze Türkmenistan gurulandan soň bilim östürmek üçin daşary ýurtlardan muallimler, professorlar getiriljekmi ýa-ki getirecekmisiniz diýip sorapdyrdy. Ýöne men onu getirilermi diýip okaýyn. Bir näçe geze aýtdyk, biz bilim meselesinde köp ýa bilim şeýle bolmaly, beýle bolmaly diýip biz aýdamyz ýok, aýtmana nememiz ýok. Ýöne bunu aýtjak adamlar bar. Ona nesip bolsa ýuwaş-ýuwaşdan ekrana çykyp o aýdarlar. Gaty ýütgeşik bir sistema gurýarlar. Esasy sistemadyr, muallim, professor ýa-ki geleni bilen bir ýütgeýän bir zat bolmaz. Sen sistema bolmasa bilmedim ýa-ki perişte getirseňem o hemme zady bilýän bir zat getirseňem şo ýerde işläp bilmeýär. Şertini de öğretmeliler. Soňra bilim diýen zadyň garaşsyz bolmaly. Şu Ýalyn Niýazowyň suraty bilen kitaplary paýlap, o Haramowyň goly iňaşapdy. Şolar näme diýse şonu öwrenip, onu kim öwredende näme? Näme professor öwredende näme o kitaby? Hawa. Tapawdy ýok. Yeme adamlara men bir zadaýdan şu wagt gowzat ýapdyň ha, ýeme aýdyn tawul garrapdyr kendat şunalyk ýatlydyňyzy ýadymyza düşýärdi. Ine adamlar 1-nji klasdan ýa-ni 10-njy klas ýa 11-nji klas näçediň bilemok ýokurky nemelerini. Ine ähli kitaplarda alın çağalaňyzy demelerini seredin. Şo taýda o redaktory Hramov diýilen nemeni görürsüňiz. Ne şoň suratlaryny alyňdan bir ekrana çykaryn. Ine Iranda ýa-ni baş örtüsü badyp gowdoluň turup ýörde. Ine sizin şo kitaplardaky goýulan nemeler ýa dudoklar sizin beýniňizdäki iç örtü. Sizin beýniňiziň şu wagt ýa-ni şu Marsdan gelen ýalak düşünüp bilmän ýöründüň büyük sebäplerini şo taýda ýakanlar. Ine şo kitaplary o ministriň çağadam okuýar, daýhanyň çağadam okuýar, garybyň kim okuýar, baýynyň kim okuýar. O dogumlusyň kom gaýratlysyň, bir gaýratynyň hemmeňiziň çağaňyz o ministriýetiniň kim, KGB-nyň kim şo taýda okuýar. Ne okudyanlara muallimler. Ne bu etatam bilim ministrligine ya magarif ministrligine o garanolları, rayonorları, ablonorları değişikler. Siz halkın öňüne edýän jenaýetiniň manysyna, mazmunyna düşünýäňizmi? Onuň enatalary siz çağalaňyzda edýän diýanyňyzy, bulan geleceğiniň ýok edýäniňizi aklyňyza ýetýänmi? Bu zatlar aýlygan statlar. Hawa, siz näme üçin şonu göreňiz? 30 ýyl boldy. Ben 70 ýaşdan size şonu men ýatlatmalym. Yani şo zadyň ýirak ertýänligini, bir jemgyýeti ýirak ertip bilýänligini. Ödüm şo familiýa türkmen familiýasy däl. Öz aramyzda içimizden bir düşman ýöretdir diýer ýalak.
Ramf. O. Benzeyen Ya- yeri. Siz näme etmeliğini özüňiz düşünün. Ne İran'da ýöne başörtüýümüz bar. Başörtüýümüz bar dip halk beýem 10-20 günden beri ayakta. Beýdi geldi nemesi. Sizin şol içiňizde şo örtü. Men aýdýan size. Siz şo beýler baýarlarça da bolanyňyz. Millet diýen öýdü. O 14 ýaşly çagalar kop beripdir. Gyzlar, 14 ýaşly gyzlar. Nemäni? Näme disiplin bir zatlarynyň gelýän bolmalyda. Ahlak polisiýasy. Ahlak polisiýasynyň hawa bir baş nemelerde. Gyzlara hawa neme bermäne, terbiýe bermäne gelip durýany. 14 ýaşly gyzlar kop berdi mektebiň içinden. Ben sizden şu suratlarını alıp ben göverim. Inan ben olsanız halkı görkedim, bödüňiz nemedin. Yani şoňa sizin akylyňyz yetmeýän bolsa, siz çağaňda düşmansyňyz. Boğulumlar bolsa halkyňyza düşmansyňyz. O magarif bolsa siz ýöne millete düşmansyňyz. Yani edýän dadyňyz o hatta aýlyň ştatlar. Hemme dadyň bir sebebi düýü bardy. Şo zatlar görmedik bolýan bolsaňyz, bunu size kim kömek edip biljekmi? Çağa yetiştirmesen, nesil yetiştirmesen pensiya çıkıp bolmaýandyr. Ýene onu üýtgedip biljek hiç kimem ýok. Hiç prezidentin beýleki hiç kim pensiya çıkaryp bilmeýär, nesil yetiştirmesen. Çünkü pensiya çıktım diýensiň, ýöne şo pensiya bilen ýaşap bilýän dälsin. Sen nesil yetiştirmän, çağa yetiştirmän. Näde pensiya çykjak? Ol Amerika bolsun, Ýewropa bolsun, Orsiýet tapagy ýok. Dünýäniň ýeresinde bolsaň ol çağa nesil yetiştirmän. Çağa nesil yetiştirmän, hiç kimem pensiya çıkıp bilme mümkinçiligi ýokdur. Pensiýaňyz şolaryň alýan aýlygyndan salgyt kesilýär, şo salgytlar sizin pensiýaňyz. Edil şoňalyk işleýär. Pensiýony fondynyň işleýişi şol. Sen nesil yetiştirmesen aljak pensiýaň iýje işleýäňe ýetmez. Mümkin däl. O yetdi diýensiň, Türkmenistanda çörek işseler, suw işseler yetdi diýede. Ýok, pensiýa çykan soň adam pensiýa ýaşynaça etmediği işleri bardyr, ýene dünýäni gezmek, kitap yazmak ýa-da bir öğrenesil. Pensiýa çykyp, men şu zady bilýän, pensiýa çykyp adamlar ýa-da pianino çalmany öğrenýär, ýa-da surat çizmany öğrenip başlaýar. Wagty bar senin. Ve şo kurslara töläp biljek pullary bar. Dil öğrenýär. Ben başlayacaktım. Bile siz men güýmeýäňiz deme. Aýdyk. Siz hem Türkmen olansoň pensiýa ýok, size çykyp bolan. Şoň üçin en atalar esasan hem şol çağa yetiştirin. Elbetde 10 ýyl soňuňy pikir edýän adam ýok. Sebäbi neden insan pikir edýär? 10 ýyl, 20 ýyl, 30 ýyl, 100 ýyl. Ýöne wagşy adam diňe şu günni pikir edýär. Häzir eli aýagym sagdym diýe. Bir ýerde Ukrainada uruş bolýan bolsa bize näme diýär? Köp yankı. Ýöne meden insan Ukrainada uruş bolýan bolsa da şoňa özüne gelip biljek ziýany görýär. 5 ýyldan soň gelir, 10 ýyldan soň gelir. Şoň üçin şoňa görä-de şoňa da garşýandyr. Şoň üçin pensiýa çykmak üçin nesil yetiştirmelidir. O nesil sizi döwlet üpçineden ok ýa-da hökümet üpçineden ok diýen ok. Döwlet diýmegem şo halk diýmek. O başga hile nämesi ýok döwletin. Yani şu gün düşünýän döwletimiz bir adam däldir, mümkin däldir. Halkdyr. Halk baý bolsa, ilat diýeň. Ilat baý bolsa, şol döwlet baýdyr. Ilat garyp bolsa, şol döwlete garyp diýilýär. Onu Türkmenistan baý döwlet diýerler. Ýok, oňa seredip görüň baý döwletler GDP'den hasaplanýandyr. Şo ýerden hasaplanan dengelýärmi? Ya o hasaplayanlar näme okat yazıp bilen okma. Onu hasaplayan adamlar ya da guramalar, olar institutlar var ýerde. Institut diýmek ýa-ni guruluşlar var. Dünýäniň ähli döwletlerinde baýlygy, ýa-ni adamlaryň ýaşaýyşy, olan goragy, näle kanuny, goragy, ykdysady ýerde hem mezadyny analiz edip, ýa-ni birden başlap 1-2-3 diýip sıralaýarlar diýip. Nogat boýunça kim birinji, kim soňky. Şo ýerde seredip görüň Türkmenistan näçenji gelýär. Azatlyk indekslerine, ykdysady azatlyk bardyr, birinden başga zat. Söz azatlygy birinden başga zat. Şo zatlary seredip görüň, ol aýdanyň bilen bolan o. Demek aydın
Sizin yani hökümetin guruluşu etmeli değerliğini bilmeyen devlet yolbaşçılarınız var. Bu yani ortada püstüğümüz hep değil. O hükümetin olur yalak hakkı hukuku yok. Bunu etmeliler. Hükümetin böyle işi var. Hükümetin işi size pasport vermek. Misal için. Yolları açmak. Uçmasa neyimçe uçanok deyip soğuramak. Bulur aydan oklurum neyimçe uçmak. Yine ben kızıklı bir zat aydayım. Türkmenistan yani modern bir devlet olan olsa yolları kim yapardı? Türkmenistan'ın sağlık ministri vardır. Yine sağlık ministri şon esasında yolları yapardı. Ona kim karşı çıkardı? Eğer Türkmenistan modern devlet olan olsa şona hükümet ve meclis karşı çıkardı. Yani yapıp bolya yap diyerdi. Yaptırardı. Yani bir ay, 2 ay, 3. ayda yem olur oturup bilmeye yerinde. Yolları yapıp bir hükümet modern devlette demokratiyan olan yerinde. Ertirkün saylav var misal için. Hükümetem yolları yapsa adamlar diyer ama hükümet bize neme gerek? Sağlık ministri görünen bir kuruluş değildir. Parlament görünüyor, öne çıkıyor, sonra hükümet öne çıkıyor. Yani modern devletlerde. Son için onlara işte indi ben ol deputat sayılacak değil diye. Ne ettiğine yolları yaptılar, deputatı hissat bizim sereden okuyup diye. Son için yine hem işayken devlet değil yani kuruluşta balanslar vardır. Balansın kapma karşılığının neticesinde balans veriyor. Balans sözünün özünün gelip çıkışamış olur. O kapma karşılık olmasa balans gerek değil, o kaotik bir neme oluyor, düzgün oluyor. Yani düzgünsüzlük oluyor. Son için kapma karşılığı yine sağlık ministri yolları yapıp saklayacak olurdu. Hem için yapıp saklayacak? Doktor sağına seyretke, hastahanalan sağına seyretke, onca adam daşından gelse, koronavirüs yani yayratsa, ben onları götürüp bilmeye sağlık sistemim diye yapıyor şunun için. Argument şol diye. Yani hükümet diye ne etsen et diye gerek olsa sana hastana vurup veririz diye meclis ait diye gerek olsa sana yine hazinadan pul verecek başından doktor getiriyor yani adamları içine al sever ertir saylavda onlar beni saylamaz diyen korkuyla. Ya da onlar yine daşından şungalık eden için yine içine girip ertir bize karşı gelse hem mezar kapma karşılığın balon yerinde biri sizi basacak olsa, ezecek olsa bir taraftan sizi koruyacak olur. Yine şu günkü sistemada koronavirüsün çıkan vaatında Sağlık Ministri yolları yapmak için alad ederdi. Hükümet ve meclis yolları açtırmak ve açık saklamak için alad ederdi. Neme şu diş doktoru güçlü yerim olaymasın. Yine bu kemine hakiki bolmalı zaten. Bu bir dünya yine boş gurrun diyeniz de hakikat bizimkiler için boş gurrun oluyor. Yine bu boş gurrun. Yani boş gurruna bil bağlamalı. Şeyle de kabul edeli onu. Bu hakikat ve bu belki devletlerin hemmesine şunyalıktır. Yolları yapmak, karantin yine. Yani köşeye çıkmak, kadavançılığı, girizlen varsa bir taraf yani devlet ordusularından biri sağlık kuruluşu misal için yapalı gerekler hastaneler götürüp bilen okuyor. Son yani hükümet ara giriyor onda diye hastanelerin problemi ne? Belki hükümette bir bölümü vardır. Sonralık problemi çözüp bilen adamlar ya da kişiler bir araya gelendir. Onlara maslahat sallayarlar. Onlara maitya onda diye hastanelerin boşalışına göre ayda bu hastanelerin 70% doluka 3 günlük köçe çıkma ruhsatı verildi diyor. Son yine 2 gün yapalı yine hastaneler 3 günde doluyor. Yani virüsün yayrama nemesiyle. Ondan sonra yine şu nemeni saklayarlar yani adamları. Ne öğünde tutuyorlar ne köşede saklayarlar. Yine şey ettirip iş alını. Bu iş etmek değil mi? Bu zatlar. Bizde inansak da problemi misal için pazar oluyor diyorlar. Türkmenistan'da yine kadar eğer öyler köp yanıp köp bırak pazar çıkıp başlasa gazı keserler. Sebebi analitikler şunyalı işliyor. Pazar ne için oluyor? Gazdan oluyor. Gaz yanıptır diye. Onda gazı keselim diye. Yani havari yok. Gaz ülen sen naharını içirmeli. O zatlarla işi yok oğlum. Pazarı çözmeli mi? Çözmeli. Ne şeyi çözmeli? Aydın bulurum halk bilen işi yok. Bulurum kuruluşu etmeli. Pul kazanmalı. Bulurum halk bilen ne iş var bulurum? O kuruluşu kim etsin bulurum halk bilen meşgul orta. Yani açık vatiyetini kim vursun? Pasport verecek olup gördüler bunu. Bunun yemesi maksadı başka. O da görünüp dur bunu yemeder yalağım değil. O yankı kuruluşlarım halk için ediliyor mu bilemem. Yok halk için edilir mi? Halka
halkı bağırtı daşınına halkı üçün edilir. Yok, näme üçin diýende, ýani halka manipulasiýa üçin ne biz şeydi guruluşuk edýäs, biz şu iş edýäs diýip aslında men fikrim çoğu işinemeden olar diňe şu pullar var gazdan gelen şonu aklamalı bir zat edip. Aklama üçin hem Türkmenistan Aklamam değil. Bunu yankı bunun ödlerine götünden gelen ok. Boynan bal ödünü taliyatla diteler yankı kuruluşlarda daşary yurt firmalarını uçat ettirýärler de. Proyektini diýendirler ýani emeler. Gadanýanam 90% olur, gadanýanlar bulun 10%. Bular şu pulunu aklaýar men fikrim. Başka pulları aklaýarlar. Türkmenistan üçin aklanok. Türkmenistanda pul aklamak gerek dälse bank sistemasy ýok, şoň üçin pulun akly garalyp görüp kalanok. Bular ýanky opçy kapitaly berýän ýerleri bolmaly ýokman. Ine Wagner diýip çatny ýanky uruş nemesi pul nirden alýar? Şular ýalak apşaga pul berýärler. Bu giden bir mafiyonun struktury ýalak struktura bu. Bir yerin demesinden şulun pulu oynayar. Ya da ne misal yani Türkiye'de viza nemettiler. Yani Türk için bir ulukan devlet için şulur yaraklardan nemesine girmek bir utançta. Yönü giriye tevavi demir perde yapılıyor. Şoňa ne tiyaratçı olup düşünmeyen adam tiyaratçı değildir. Ya devlet adamıdır derler. Türkmenistan'ı bolýan zatları. O işleşen devlet orta görmeliler. Ne Türkmenistan'da birden girilmeli, çıkma birden girilmeli, demir perdelerin yapılmalı diýmek. Şoň başına da nemesine Türkiýe şoň gollawçysy ýalak bolup çıkma. Bu neme tarihi neme diýär. O Türkmen halky iň soňy bir gün Ukrain milleti ýalak bir milleti urlar. Onun bu tarihi nemeler hem beceri gözden elektrik geçirdiler. Onun yani Türkiye'lik devlet için zatlar utançtan hemen Türk siyasetçilerine neme diyenler. Şu tayda 5 manat o ya da yine başka bir peydanı bolup biler. Yani anırtında millet var. Onu düşünen yok. Yani bunu aklını da eten okmu, tecrübeni de eten okmu ya da Samsung Türkmen, Keçe Telpek Türkmen bu zatları düşünmez öyle yani. Ya düşünmeyendir öyle yani. Tutunçta hatta. Ne elementarında attır. O Türkiye eğitli beytli neme diyen. Ne Sayın Cumhurbaşkanı Çavuşoğlu'na hem beceriler neme olsun. O yediyen adam katı utançtır. Yani hem de adı tam sıkıntı demedilenlerdir. O tiyatır insoğu çark böğünyendir. Bir gün bu zatlar orta çıkyandır. Doğun olman, neme olman, o samimiyetsizliği orta çıktı bu katı yaralayıcı neme oluyor da. Türk dünyası için katı elbette. Ben ne şeyle düşünüyen bile yok. Çünkü düşünüyen olmamı mümkün. O bunlar yüzlüğü yerler yönü. Bolyan da ne Türkmenistan'da perde yapılıyor da şu an. O da çıkıntı demedi, çok için yapıyorlar. Yapmasalar yaşap bile noktada. Bunlar yalak neme, o sürdürüp olması mümkün nerede. Samoliyotla uçmayanım sorunlarla, çok için pasportlarını vermeyenim. O perde yapılmalı şu tayda. Bunun başka öğeleri koğrap bilecek mümkünçülükleri yok. Ya, sizin ne halk ustaatlardan havarınız olsun. Son için içine gireniz olmu, ya da içine çıkanınız olmu. Onu öğediniz, ölçörün nemedin, hem de adı birisi de aydıp, nemedip görmürlerdir sizin bırlatları. Nemeğe de almalısınız. Durmuş siz için göre. Batı doğru sapara çark yöne aylanya, dönüyor. Çark dönüyor. Zatlar neme der. Mesele olmayacak yalak görünüyor. İyileşlerimiz hem sonra ok. Şu ayda bir 10 minut yal vaktimiz kaldı. Bar olsa son 1-2 soru alıp bileriz. Umuman aydılanda hem zat edil planlanan yalak gidiye planının Putin'in planı yalak olmasın kemine. Putin'in planı yalak olmasın diyor.
O Plan Plus ýalakda. Şonuň ýaly hasap edeli. Yok paplan o dip. Ente ama bu plana göre diýen bolaýmaklar mümkin. Krim köprüsiniň partladylmagy planyň içinde. Bilýäňiz, ýani şo bilen emine biden beýik orus milletini aldap bilýärler. Beýik bolan üçin aldaýan olmaly. Şondan biliberim vatandaşlar, beýik diýip oruslara çokunýanlar aramyzdaki. Şoň ýaly geçirdiler. Parad edýän millet bolsa gaçyň. Şoň beýikligem hemme adam ýa kartondan ýazalan öýle ýarakdyr toňy. Nähile kulu bolsun, Hytaýym şonu alakdyr. Parad edmäni gowur ýan deme, men güýjüm bar diýede. Ýani Demirgazy Koreýa alak, Türkmenistan alak demeler, parad etmäni gowur ýandyr. Wagtynda hiç zat bolmasa şonu görkezdiler. Günorta Koreýa geçirýän däldir, ýöne köp ýaraglaryň aşaňda teknologiýa. Yok, Demirgazy Koreýa parady gaty deme gydgalamy onu bilýän. Men onu ine Günorta Koreýa bilen deňeşdirjek bolýar. Günorta Koreýa ine köp dünýädäki ýaraglaryň nemesine öndürýändir teknologiýasyny. Ine biň berk Samsung dünýäde telefon öndürýän bir neme firma ýalyk görünýändir, ýok. Telefon belki 10%'dan yoktur Samsung. Samsung kimya bilen gyzyklanýar, saglyk bilen gyzyklanýar, üniversitetler bilen gyzyklanýar. Ondan soň gemiller var, ondan soň ýa-ni tank, ýene näme, o söwüş, harby näme değişli teknologiýalar bilen gyzyklanýar. Hatda näme Burj Al Khalif mi Dubaydaky? Şonam guran Samsung. Araplar guran ýalyk görünýändir. Sesini çykarýan däldir. Ýa-ni men gurdum o adamlar seredin diýip aýdýan däldir içeride. Ýöne şonu ýatyrym neden? Da Samsung. Samsung bilen baglanşykly. Soň Putin häzir Ukraina we Ýewropa nükleer gurallaryny ýa-ni ýaralaryny bilen gorkuzjak bolýar diýen. Putin nükleer ulanyp bilermi diýen ýalyk soraýan. Men jogap bereýin kim nükleer ýaderini diýmekdir ildeşler. Ya atomlu bomba diýeli, Türkmeniň düşünüp biljek demesi şol. Ulanyp biler, hiç nemesi ýok. Ýöne bir aparatandan dünýäni ýok etmeliler. Onu edip bilmeýär. Ýöne bir bomba atsa, yani Putin 50 tane bombanı şu sekundda, şu minutda diýär, şu 5 minutun içinde. Onun ortaty ýok bolup gidýär. Şoňa nemesi hırçat diýen bolsa etdir. Onu akıl yetirmez zat derler. Onu hem de ýokardan kontrol edip durur. Şu taýda hereket bolsa bularam hereket edýärler. Edip bilmez diýende neme ýok, eline baý bolsa edip biler. Ýöne ol ýanky öz börtüdler ýalak boljak, onun bilýän ýok. O ýagdaýlarym bar buluň. Şol ýalak halat nemeler barda. Uçmanka öz nemesinde partlamagy mümkin territoriýasynda. Doğru, ulanma mümkinçiligi ýok. Bular gorkuzýarlar, gorksa gorkaya, gorkmasa da iň azyndan şansymyz deňedik diýen ýaly bir düşünjeleri bar bularyň. Gorkanok hiç kim görýär, ýa-ni dünýäde sosial mediýanyň kömegi bilen esasanan görünüp dur hemme zat. Orset yalan aýdýar, başyndan bären hemme adam yalan. Teknologiýasam ýok, yaragam ýok, 2 milyon eskerem ýok. Soň sapara size bir şahsy soralypdyr, ýa-ni şahsy diýip kabul edýänse, siz bir aýdýan sözüňize düşünmedik bolup biler. Adam bilen tebigatyň arasynda nähile baglanşyk bar, tebigat ettirmeýär size diýýäňiz diýär, şo tebigat size ettirmeýär diýýän bir. Bu bir metafor diýip bir söz bardyr. Men sapara düşündüm ýa-ni siziň aýdýan köp zadyňyzy köp adam düşünmeýänini bilýän, şonuň üçin men bir terjime etjek bolan. Bir metafor diýip bir zat bardyr ildeşler. Metafor Türkmence näme diýilýär? Göçme many.
göçme many diýilen ýalyk bir nemesi var. Yok, kemi göçme manada. Yok, tebigat göçme manyda däldir. Taparağanın aýtjan nämesi tebigat size ettirmez diyen yeri ol tebigatın kanunu vardır. Ol tebigat diýeni ine tarih Siz anlayan ýalaksynız bolýar, anlap bilýän näsiňiz? Şoň wagty gelýändir. Hakykaty diýip alaly. Tabiat diýilen söz Yine şu taýda tebigat sözüne ýyldaşlarymyz, agaççylar, haýwanlar şoň bilen baglanyşykly görýärler. Aýdym kitaplarda şeýle ýazýar okuwçy nemesinde. Şonuň üçin ýa-da tebigat sözü ýa-da boyun egen diýmek aslında bu. Tabi sözünden gelýär. Ol başgaça, ýa-da biz ol nemede almaly, biz türk manysynda alaly. Şonda dogry bolýar. Ýa-da doğa diýilýär. Doğa. Nature diýeli. Ýa-da nature diýmek İngilizce nemesi de bolmalysy ýalyk bolan diýmek ýa-da. Bolmalysy şol diýmek ýa-da. Hakykat diýmek beýlek söz bilen aýdanda. Tebigat sözü Arapçada başga bir ýerden gelýär, başga bir zat üçin ulanılan, ýöne bizde dowam edipdir. Ýene Türkiýede dowam eden däldir. Bu söz. Şeylerek biz sözlerimiz bilen hem yüzleşmelidir. Türkmen dili bilen hem yüzleşmelidir. Türkmen dili bizim hakykatymyz bozýar. Yani şu wagtky o Türkmen dili hem däl. Ine tebigat sözü Arapça bir söz de ýeres Türkmen dili bolýar. Şonuň üçin doğa bilen doğa ettirmeýär diýär. Doğa diýende de jazy ýene Misal bereyim. Men bu bir misal şu habarlarda görüp durjak bolum, men deme. Para garpyz ortatdy gidýär. Şu gün ine düýünme, öňküsü günme bu habar, öňküsü gün ýaly. Lukashenko inflasiýany nola getiripdir. Ine nädip getiripdir? Yani top price diýip bir zat bardyr iqtisadiýetde. Bahaları arttırmak qadağan diyen ýaly. Yani baha ýokary bir baha kesilýär, şonuň üstüne çykmak qadağan diýip. Ýa Belarusyň prezidenti, men hayran galdym, belki ýalanan bolup biler bu habar diýjek. Yok, men özüm diňledim. Dogry. Tuğun diňledim. Hemme zadyň döwletçi Belarus döwletinde satylýan ähli zadyň we berilýän ähli hyzmatyň bahasyny şu günden beýlek arttırmak qadağan diye. Şu günden beýlek arttırmak qadağan, arttıran ýagdaýyňyzda ýa-da bazardan çekilen ýagdaýyňyzda da ceza alacaksınız. Doğru tercüme etdiğimi bilemem. Yani şoň ýalyk diýip aýdypdyr. Ondan soň bahalar döwlet kontrolünde diýär. Yo, siziň makroekonomiňizde da çaýyn diýär demedi. Yine indi şu zady bahaları arttırmak ýa-da bahaları dondurmak, ine döwlet olup Belarus döwletiniň içindäki bahaları dondurup bilmeýär we tebiigata garşy bolup. Bazaryň tebiigatyna, saparaga tebiigata garşy gelip bilmeýäňiz diýer. Şonu dondurup bilmeýär. Ya Ukrayna'da ya da Belarusya'da o zatlar hiç kile üns vermez. Her kim yine bahane arttırar şerte göre, bazarın bahasına göre. Ya da köp iş yeri yapılar. Yani yapılmağını da qadağan edipdir. Men bunu ýalgyza dünýäde, ene dünýä tarihinde birinji sapar görýän. Hem bahanı komünistler hem edip bilmäpdi diýen bu. Yok, komünizm o zat eden o. Deme Lukashenko aňyrky gelişini demekden unitary ortundan bir ütköçük neme däl, kalkoz başlyk. Bu zatlar bilme demeti ýok, bilýän ýalak neme diýen hemmeti ýalan. Sovet demetiň nemeti kadyr. O Sovet döwründe pul döwletinki bahada döwletinki deme şondan hütgen ýeri ýok. Bu bazar iqtisadiýatynyň nämedigini düşünje adamym däl ýöne şu ýalan propaganda neme bilen, güýç bilen dowam edýärler. Ýaşullar hawa soňa dogry gelýäs, ýoş-ýoş jemläp bereliň. Yani men diýjek bolýan zatym ine tebiigata garşy gelýärler, ýöne tebiigaty ýeňip bolan ok. Sen hem şoň içinde hereket edýän şoň bilelikde. Tebiigatyň kanuny diýsek hasam düşnükli bolurmy kan diýen aýdym dogry dälmi? Tebiigatyň kanuny, o tebiigatyň kanunyny hiç zat bilen sen kararyň bilen, fermanyň bilen Lukashenkonyň bilen 30 ýyl ýenem 30 ýyldan köprek boldy.
devlet yol başçısı olup birazcık olsa da bu zatları bilmeleri gerek diye fikir ediyorlar. Yine şunu ettirmeye Katı yok inanmasanız manam. Belarus üçün katı yok manam. Deli yana kalmış. yine indi ünsörüp görün Belarus'un iktisadiyetine şu günden başlap, düğünden başlap ünsörüp görün çöküş başlar. Yine öňünden yine onu aýtýas. Ya da Ukrainada şu prezidentin aydan yankı bahalary galdyrmaň diýip çıkaran fermanyna hiç kim üns vermez. Üns vermedik ýagdaýynda Belarus'un Belarusya diyecektin ha. Belarusiýan ykdysadyýety üçin gowudur. Eger hiç kim şu karara üns vermese, ýöne şu karar işlese, hakyky sözüň manysynda işläp bilse, Belarusya çökýär ykdysadyýety. O iş yerler, işsizlik artýar, iş yerler yapılar, müňlerçesi yapmak gadagan olsa da ol gadagan diýenim iş yeri yapylman durup bilmeýär. Günahkar diýip bir topar adam basarlar. Bassınlar, basmasın yapılar. Ölüm cezası versin, yine yapılar. Tutup bolan o zady. Sen eden işin bilen. Yine tebigatyň edýän zady. Düzgüne. Ýöne bular meňdeşirek, Türkiýede arkadaşymyzdan näme diýär o faýyz näme diýip bir topar gaty uly ekonomistler bar. Onda jemläp bereli. Bolýa. Sapara, illeşler aýdym. Bolýa sag ol. İlleşimiz ýazypdyr, käbir soralara jogap bereňiz ok diýip gözden gaçan bolupdylar. İlleşler soňra sora alamatyny goýsaňyz hasam göze näme diýäse komentariýalarda öz arasında da gürleşýänler bar da. Pikir alışverişe edýänler. Şonuň arasyndan gaçyp bilýär. Gaçyrma o kol kemine ýigdi gowunyna degenimizden o biziň çaýymyz sowasyň. Her nemede bir köplenç 500'e ýakyn komentariýa bolýar, arasynda gaçyp bilýär. Şoň üçin sora alamatyny goýsaňyz illeşler. Soň göze näme diýär görünýär. Onda sağ olun. Sora berenimiz üçin, dinleýänimiz üçin. Soralara jogap berenimiz üçin. Sapara. Bizim önlere babar apıllara biraz değdim bolýan. Arasynda adam çykýandyr, ýekdikdir, onu gaty telçeňdir. Sapara siz nirele? Men Türkmenistanly. Men hemme ýerli. Men näme aýdyp berdim ben. Öl ykbalyny başyndan geçenini aýdyp berip bilen türkmen gaty telçeňdir. Keminen men gadyrym bilim. Bawara we ýakynrak bir ýerlere bolmalymy kan diýen. Ýejem şo taýdan men kakam daýym ursun diýip käýýetdi bizi ýalňyş etdi. Nemesek. Onda bolýar Sapara düşündük. Ben ýejem şu ýa biz meýne normal ýa ödem şu bawara goloy bolmaly. Bir hükümetlerine garnaş olmagy mümkindir. Bir ýerde çatýandyr. Yo garnaş adä bolýan ýöne şu owalarda tanalýandyr, bilinýändir. Kendir ýa bu adamlar çykýar, ýokçy şu töwerekler, şonalak nemeler bolýar da blok. Bolýar onda Sapara, sağ olun. İlleşler hemmäňize de sağ olun. Sizem sağ olun. Sağ olun. Sora beren, o jogap beren ýigitlere de sağ olun aýdýan menen.